Salam hormatly adamlar. Akşamınız hayırlı olsun. Aydın hoş geldin. Hoş bulduk. Kemine selam ildeşler. Aa, Aydın bunu o söz veren dememize hem yerine yetirelim hem YouTube meselesi boyunca giyin işleyin. Burun edel kızıklı vurulmalar. YouTube Türkmen halkını ne edip büyütketti deyip sonra bir katı umum bir soru. Yani YouTube değil beylik nemelerin içine koşsa bor. Yani YouTube'un ayıratın bir yeri var. Hem Türkmen halkına peydalı tarapını ele alırız ve düşman tarafı näme korkuz ya näme üçin yutuğu yapýarlar diýilen nemelere has köpräk syyn ederiz. Azrak, uzunrak bolup biler bugün çıkışımız bilemok. Yani düşündirecek zatımız gatken ya da düşündirilmeli zatlar, gurrun vermeli zatlar gatken da. Şimdi men hazır ona geçmezden ozal bir YouTube'un mobil nemesine ele almakça size bir düşündürüş nemesine geçmek için de şu taya öz telefonum nemesine koydum. Yani kara renkte ulan yani YouTube'u bataryayı az nemetsin deyip şeyle bir nemes var. Näme üçin görkezýär häzir aýtjak. YouTube'da käbir ütköşüklikler bolýar-da yani ýygy-ýygydan. Şonu nemetmän bilýärler. YouTube kanalının içine giriyorsunuz. Ne şöyle bu esas sahipa bizim kanalımızın esas sahipası şeyle görünüyor. Ondan sonra videolar var. Yankı gönefir bolmayan videolar birinci nemesinde yankı birinci kaydıran vaktimiz. Ondan sonra kıyıska videolar var. Şöyle biz kıyıska video kan yüklep duramız yok. Kavat kavat geliyor. Ne bulam gönefirler. Yani gönefirler tapmak için iki yazak kaydırmalı bolýaňyz. Ondan soň playlistler var. Tapmak ansat bolar ýaly tema. Ve ýa-da community diýilýär. Topluluk ýa-da soğuştua diýip geçýär. Bu taýda gyzykly, gerekli bolan nemelerin hemmesini kıyıska neme görünüşde paylaşýas. Şu taýda hemme kanalların nemeleri çykýar. Umuman şeyle mobilde ulanmak şeyler yankı köp adamlar ekranına gelse yankı YouTube açan vakti ekranına gelse görýärdi ýöne kanalın içine girip seyretseniz elmydama şol hemme zat durandyr. E, Yankı temalaryň adlaryny görüp gyzykly bolan ýerlere görüp bilersiňiz ya biz gatykän zatlaryň gurrun etdik bu taý bir kitapxana ýalyk kiretmeli. Şu bizim kanalımızda edilen gurrunlar hiçbir Türkmen kanalında edilmedi. Doğalı behbit gözlemeksizin hem kimin yani isleseniz sizden bir zatlar nemet uğrat bilýäňiz bu taýda gatykän adamın bir bilmedim has uladı aýtmaýyn ýöne 500'ün üstünde ayrı adamlar şu kanalda çıkış etti, yer aldı. Videolarını uğrattı ve yanlışmasam ayrılan videolar bile baştan YouTube nebede görkezýär de görülenleri 18 milyon üstünde 19 milyona yakın görülen var ýöne ayrılan videolar çıkarsanız şu taýda näçe 15 milyonun üstünde bir görülen var yani 2-3 ýyllyk diýeli 2,5 ýyllyk bir Türkmen dilindäki YouTube kanaly üçin gaty ullakan bir san. Diýmek gatykän adam görýär we gyzyklanýar diýmek bolýar bu. Şeydi telefonunuza girip hemme zaty görüp bilýäňiz. Nemane gaçyrman köp adam aýdym meniň eşişim boýunça ya link ýa-da ssilka gelen wagty görýäs diýe ýa-da YouTube açan wagtymyz öňümizden gawat gelende görýäs diýip aýdýarlar we köp ildeşlerimizin hem YouTube'da hasaby açyk däl bolup biler. Ýa-da açyk däl hasapdan görýärler-de. Soňra gelýän ssilkanyň üstüne basmak, käwat videonun üstüne bassanız göne WhatsApp'da ýa-da Telegram'da da açyp bolýar. Şeyler bir ýagdaýlar bar. Şonuň üçin ýa-da YouTube programmanyň içine girip şo taýdan görmeňiz gaty peýdaly bolar. Indi o ýuwaş öz temamyza geçsek, bu videoda gidip dursun.
öz temamıza geçsek, indi YouTube hiç yankı Türkmenlerin ulanmayan bir platformasından birden ulanyan platformasına öwrildi aydın. Yani kızıklı tarafı. Bu bir sosyal reforma. Benim gözümde şeyle bir sosyal reforma. Sebäbi onların Türkmenistan'ın içindekilerim, daşındakilerim internete gir diyen vakti IMO'nu göz önüne tutýardylar. Yani IMO Türkmenler için bir internet hükmünde kabul edilen bir yani platforma diýip aýtjak, ýöne platforma hükmünde gören oklar internetin kutu öz hükmünde görýärler. Soň ve YouTube ve beýleki nemeler hakynda bir düşünjeler bardy. Hamala IMO'nu, YouTube'u hemme zady Türkmenistanyň içindäki jenaýetkar hökümet diňläp görüp bilýär, ýa-ni bir taňrylyk derejesinde görülýärdi. Men o girsem YouTube'a meni görerler, taparsar diýilen ýaly 3 ýyl bundan düşünjeler bardy. O düşünjeler aýryldy diýdi. Ýa-ni men bir sosial reforma diýip aýdýan bir reforma diýip neme reforma diýse edil dogry bolmaz. Ýa-ni reforma diýen bolsam ýalňyşrak bolar. Revolýusiýa, bir öwrülşük, sosial bir öwrülşük galyna geldi. Näme diýmek bolýar? Biz diýme, indi türkmenler bolup internetde YouTube bolsun, IMO bolsun, başga nemeler bolsun, buna hiç kimin öz islegine göre izarlap görüp bolmaýandygyna düşündük. 3 ýylyň dowamında şo zady düşündük. Indi arkaýyn girip görüp paýlaşyp bilýärler. Ýöne ol Türkmenistanda häzir ulanýan bir neme bar. Öňkü agent diýip bir ruslaryň FSB-niň bir programa nemesi bardy. Şu agent üýtgäp o ýorunjanyň nemesinde, logosunda bir neme bardır. ICQ diýip, yani bilmedim, ildeşlerimiz öz arasında nähil neme ulanýar. Yani İngilizce harflar bilen aýdanda ICQ diýip bir programa var, ýaşyl ýorunjanyň yaprağının nemesinde. O ine FSB'niň orsun nemesi, onu diňleýärler. Neme girip görseňiz, iň köp şikayet edilen, suda verilen, dünyada iň köp suda verilen Messenger aydın nemesine seretdik de. Dünyada Onam iň köp. Türkmen o yerde yazışanların hem Türkmen görüp bilen ok, Orus görüp bilýär. Ors görýär, onam Türkmen görüp bilen ok. Dogry aýtdym. Yani Türkmenistanyň içindäki nemelere berilmeýär, görkezilmeýär. Ve şeylerak bir nemeden, öwrülüşükden geçdik. Türkmen jemgyýeti bolup. Indi biz internet diýende başga zatlar düşünýäs, has giňişleýin we köp zatlary bilýäs. Ondan beýle. Indi bu zatlar ine gorkuzýar nemäni. Hatda gorkuzýandygy sebäple Azatlyk radiosyna ulanýardylar gorkuzmak üçin. YouTube'a like basan polis işgärleri tutuldy. YouTube'da görenler tutuldy. Ýene näme eýle beýle diýip ýa-da hatda kripto aktivistler hem çykyp görüp bolýar, izarlap bolýar, tap bolýar diýip aýdanlar bardy. O zat mümkin däl, ýa-ni 21-nji asyryň şertlerine düşünemzok diýmek bolýar. Bir insan haklarynyň halkara kanunlaryň işleyen döwründe, iň güýçli işleyen döwründe ýaşaýas 21-nji asyr. Bundan öňkü ýyllara seretseňiz gitdikçe insanlaryň haky, hukugy ýok, güýçli, insan güýçsüz, haýwan ýalakrak bir düşünje bardy-da. İnanmasaňyz taryhy alyp okap, öz gelläňizi analiz edip görüň, insanyň ornuny näme etýän köpçüligiň adaty. Şeylere ýagdaýdan geçdik ve bunu näçin aýdýarlar, ýa-ni like bassaňyz görýärler onu bunu diýip. Sizin şu zatlary görmeňiz isleýän oklar. İslenilmeýär. Soň islenilmeýänligi üçin ama o taýdan bu taýdan näme etmeli bolýarlar. Ýa-ni gorkuzyp şuň öňüni almaly. Ýene IMO'ny el alaly. Iň bärkisi IMO hamala diňlenilýär. Şonuň üçin o IMO'da onu aýtmaly däl, bunu aýtmaly däl diýe ine pikir edin, jam etdiňiz öýüňize.
bir wajib meseleni aýtmaly-da. O aýdyp başlasaňyz goý aýtma diňleýärler, eşitýärler, diňläp dururlar diýen ýaly bir nämäni aýdýar. Ýöne hakykatda diňlenen o. Diňleýär sözü myş-myş hökmünde gelýär. Ýa-ni size myş-myş hökmünde gelýär. Şeýle bir zat bar imoda. Inde iň ul jenayatlaryň birini aýdyp geçjek size. Siz sim kart alýaňyz, doğrudan telefon nomer. O telefon nomer aldyňyz. Soň sizin telefonuňuzy diňe siz ulanyp bilmeli gelen SMS'lere jogap berme ýa-da görme şo zatlary size değişli olmaly. Ýöne Türkmenistanda altyn asyr ýa-ni teröristleriň elinde bolandygy üçin olaryň gelen SMS'lere şo taýdan barlap näme edip durýar. Sizin ýeriňize de bilelikde girip bilýärler. Bu tapawudy ýok. Telegram'a bolup biler, imoda bolup biler. Şo sebäpli arasynda girýäňiz imoda da var, Telegram'da da var. Ýöne WhatsApp bunun mümkinçiligini beren ok. Bermeýänligi üçin hem WhatsApp has nemerek. Ýöne Telegram bilen imony mejbur ulanmaly bolýaňyz. Şo taýda näme diýip bardy? Devices bilmedim. Rusçada näme bolýar? Başga enjamlar diýen ýalykda başga telefonlardan girilip girilmeýänlerine görkezýän ýeri bar. Ýa-ni nastroyka diýilen bölügine girseňiz, bölümine girseňiz şo taýdan çykýar. Ýa-ni howpsuzlyk nämäniň aşagynda bolmaly. Soň şo taýdan çykýar, soň barlap bilýäňiz. Nireden girýär, haýsy IP adresden girýär. Eger şonuň ýaly ýagdaý bolan wagtda siz hem hökmen suratda şu IP adreslerini belläp goýun. Ileride haýsy telefondan girilipdir, nireden girilenini görüp bilýäňiz. Onu belläp goýup bilersiňiz. Täze Türkmenistana baran soň şo zatlaryň izini izarlap bolýar we bu iň ul jenayatlaryň biridir. Ananmarsyňyz. Ýa-ni 21-nji asyrda bir adamyň şahsy maglumatlaryny ele geçirmek iň ul jenayatdyr. Sebäbi bir adam edýän şahsiýetdir. 21-nji asyryň düşünjesi şeýle. Şahsiýetler hemme zadyň özü, kökeni hökmünde görülýär. Şonuň üçin şo şahsiýeti öldürüp biljek her türlü zat jenayatdyr. Onuň jezasy bardyr. Maglumatlar hem siziň şahsiýetiňizi emele getirýän zatlar. Şeýlerek bir ýagdaý. Soň aýdyň ýanky nämäge geçeli? İnternetiň näme diýine ýene birazrak giňişlen jogap bereli. Türkmenistan içinden hazır ekrana bir video geldi. Bunu aydın oklady şunu görkezeli hökmen suratda diýip. İnternet Sputnik arkaly işleýän däldir ýyldaşlar. Altyn asyra baryp internetim işlän ok diýse, ay Sputnikde bir problema bolmaz diýip ýyzyna göýberýärmişler-de. Soň biz bunu eşitip gülmekden öldük. Men hemmekim bilýändir diýip owa pikir edýändi öz tarapyndan. Ýöne bilen o ekenler. İnternet ýylyşlar kabeller arkaly işleýändir. Soň aýdarsyňyz owa menim näme el telefonum kabele bagly däl hiç ýere, anten demedýär diýip. Owa el telefonuňyz gönü kabele bagly däl ýöne el telefonuňyzyň baglanýan antenleri kabele bagly. Şeýlerek bir ýagdaý, ýagny global internet, ýurtlaryň arasyndaky internet, öýleriň arasyndaky internet, hatta mobil el telefonlarymyzyň iň soňunda baglanýan antenleriniň arasyndaky internet kabel arkaly durmuşa geçirilýär. Kabeller bilen işlenýär. Şeýlerek bir ýagdaý, şonuň üçin o internet ýuwaş işlän ok, pes meseleleri Sputnik'e bağlanıp bilinmez. Sputnik meselesi indi täze çykyp başlady soňky bu bir ýylyň içinde. Ulanışda esasen hem Ukraina söwüşinde giňişlerin ulanýar, biz şo taýdan bilýäs, ulanyp bolýandygyny. Ýa-ni Starlink'in nämeleri? Starlink hem gaty gymmat proýekt. Ýöne häzirlikçe gymmat, gitdikçe de arzanlaşar. Arzan bolar, ondan soň internetiň nämesi döwürüp, ýa-ni täze döwür başlar internetde. Şeýlerek aýdyň men sana söz bereýin. Uzun bir giriş boldy ýöne. Men onda devam edeyim bu Ha. internet meselesine. İnternet
Birinciden yankı näme gaty gowy açıklaýa-da internetiň nämedigini o 3 sanaty W vardır. Ine Ha. şol dünýäni gurçap alan Hmm. yankı ağ diýilýär-de ýa-da web bizim türkmen dilinde näme o söz gelýän bolsa şoňa. Ha. Kerep diýeli o kerep diýip Ine şo diýmek we internetiň işleýiş prinsipi hem şol web ýaglykdyr. Ýöne dünýädäki ýanky videoda da gören bolsaňyz oňa meňzenok. Ýöne prinsipi şoňa meňzeýär. Oňa meňzetmek gaty gymmada düşer. Edil şol ýanky ağ ýaglyk bir näme şol möýleriň gurýan ağ ýaglyk ağ edip bolsa Tor, dünýäde tor nemesin. tor edip bolsa interneti we toruň prinsipi boýunça edip bolsa ol has näme bolýar-da. Şu günküsünden hem gowy bolýar, gowy işleýär, risksiz bolýar. Ýöne şu günkü edilen işem men aýdaýyn bir 200 ýyla ýakyn taryhy barmy diýen. Şu günkü internetiň. Yani internetin 200 yıllık tarihi yok. Yani şunun altyapısı 1800 neçinci yıllarda, 40 neçinci yıllarda başlaya. Ha. Telegraf bilen başlaya da. Birinci başta. Hmm. Indine Sputnik'ten değil ya, Türkmenistan'da internet Sputnik'ten ya da yokorlardan bir yerlerden yok düğünden yanlış bir zat. Hatta telefonunuzun ulanyan ine bir maglumat telefonunuzdan uğratýanyz telefonuny alýa, haýsy operatora bagly bolsaňyz şol operatorun merkezine ýa-da telefonunuzyň ýakyndaky merkezi diýeli. Oňa gidýär, ondan soň ýa-da operatorun merkezine şey dip ýa-da siýahaty diýeli. Informasiýanyň siýahaty şoňalyk dowam edýär. Ýöne telefonunuzdan täze şo merkeze barýança ýa-da kabel bilen birleşýän alyja barýança yuvaş gidýändir. Sebäbi telefonunuzdan çykanda ýanky radio dalgalary diýil, radio tolkunlary bilen gidýär. Telefonuňdan şol merkeze baran soňam siziň maglumat ýanky informasiýa olaýam şu günkü näme ýagtylygyň tezliginde. Ýagtylygyň tezliginden birazjyk az bolan sebäbi bar, käbir sebeplere görä. Ýöne ýagtylyk bilen gidýändir tezlik. Yani ýagtylygyň tezligini ýalňyşmasam 1 sekundda dünýäni 7 saparmy aýlanyp geçip bilýär. Ine Şeyler ýani hakýaly. şol tezlik yani 300 kilometr sekund diýeli, 300.000 kilometr sekund. Yani 299.997 bolmaly. Ha. Ine şo tezlikde siziň maglumatlaryňyz ine kabel bilen mümkindir. Indi bu kabellerde de o tezlige çykaryp bilmek üçin siziň uğradýan informasiýaňyzy ýanky kabeliniz alümin bolsun, demir bolsun ýa-da başga näme bar, tez geçirilýän altyn bar. Hmm. Ýanky Altın iň tez geçirýän. togu iň tez geçirýänlerinden biri diýeli. Bu tok bilen uğradan ýagdaýyňyzda hayal bolýar. Ýanky näme ondan hem hayal. Radio tolkunlary toguň tezliginden hem hayal. Şoň üçin şu günkü ýagtylygyň tezligi. Olam näme bilen mümkin kemine? Ýanky fiber optik diýip eşidensiňiz, fiber optik kabeller bardyr. Fiber optik kabel diýmek ol demir hem däl beýlek hem däl ol nämedir? İçi aýna ýalyk. Çüýşe. Aýna ýalyk däl, aýnaň hut özüdür. Aýna diýsek ýalňyş bolar, çüýşe. Yani çüýşeden edilýär we çüýşeň galyňlygy saçyň galyňlygyndan birazjyk galyňrak diýen saçdan. Ine şol çüýşede bir sanyk şoňalyk kabelde oň başy elbetde sarylýar, bir näçe gorama nämeleri, gatmallary, gatlaklary bar. Ine şonda aýdaly 100 terabaytlyk bir bilgini ýanky ýagtylygyň tezligi bilen islendik ýere uradyp bolýar, alyp bolýar. Sekundda. Hawa. Indi görýäniňiz häzirki birinji başlangyjyny aýdyp bereýin. Men internetiň ýanky kabelleriniň dünýä ýanky ağ sistemasynyň emele gelmeginiň başlangyjy ýalňyşmasam 1840-njy ýyllar bolmaly. O adyna ýadyma düşenok MERS diýip biri bar. Amerikaly. Semi-MERS bolup biler, S harfyndan bir zat bar. MERS ol telegrafda näme bardyr kemine? Morse alfabesi diýerler ýa-da azbuka Morse diýerler-de. Morse diýip aýdýar orslar şeyler bir galyndyk aýdýarlar. Azbuka Morse diýmek mümkin. Morse ýani inglizce onu aýdylysy.
adamın adı ol. Yine şol adam Kaliforniya'dan Avrupa birinci kabeli çekmekte yine rol oynan ya da şon bir düşü değil ya dream yani hıyalı neticesinde Hı. birinci kabel son damalaşırlar ve birinci telegraf 15 ya 17 saat aralığında Avrupa'dan Amerika uğradılıyor. Yani o vaktin tek yankı nemen ulanyalar, elektrikle uğratıyorlar. Hı. Şoň üçin 15 saatte ýalňyşmasam ya da 17 saatte Ýewropadan uğradylan bir telegraf o ýerik bar ya, Amerika bar ya. Indi şonça wagt köp diýip bilersiňiz, ýöne şol döwre görä bir gemide uğradanyny göz öňüne getirkenine Ýewropa Amerika arasy 12-13 gün şol döwrüň tehnologiýalary bilen wagt alýar. Ýöne şonu 15 saata düşürüp bilýär. Ýanky informasiýa kabel ulanyp şonu edip bilýärler. Yine ondan sonra yavaş yavaş sonku 150 yıl yağlık 170 yılın içinde şu gün dünyada yankı fiber kabelleri ulanyandır, fiber optik kabeller ulanılıyor ve o kabellerin neticesinde informasya yatılım tezliğinde ulanılyandır dünyanın hem yerine. Indi elbet hem yerine değil, o devletlerin içine giren son sağ için fiber sen Türkiye çeline geldi diyelim, İstanbul'a çekeliyor diyelim. Yani İstanbul'dan sonra Türkiye bağlı. İstese yankı yatılan tizliğinde fiber optik kabel ulanır ya da elektriği ulanıp böyle ki bakırdıydı, yani alüminyum değil, şonyalık kabeller bilen ulanıp o elektriğin yani toğun tizliği bilen dargadıp biliyor. Hı. Ee, indi bu zatlar kiminki deyip soran atınız internet. Eyesi kim diyen atınız eyesi yoktur Yani internetin. her kim şu ulanyan telefonu, kompütere, ondan sonra Ova. kabele, şu şu tayda her Hatta EYS oluyor. internet näme diýeňizde internet bir tehnologiýadyr. Interneti kabel diýip gözüňe etmän No. internet bir tehnologiýadyr. İnternet demek Özem aratnaşyk demek aydın yani ova söz manysy aratnaşyk demek. araratnaş. Yine şol teknoloji ve dünyada revolüsiýa eden bir teknologiýalaryň biridir internet. Dünýäň hem ýerinde diňe Türkmenistana değişti diýip bilmezsiz Hı. internette. Indi şu gün videoda ýazýarmy men ýadyma düşen o. Yani ulanılan kabelin neçe milyon kilometr kabel ulanılıyor. O kabeller yankı denizin altına 1 kilometr denizin altına neçe olsa şoňaça käbir ýerler denizin altında da şol toprağa yetenden soň gömülýär o kabel. Hı hı. Käbir ýerde gömülen oksa denizin aşağında daşly ýerler we gazyp bolan ok gömenoklar ýöne döşep çykýan kabel. No. Yine bu çıktıcılar näme üçin edilýär kemine? Näme üçin şoňalyk wajyp? Hı hı. Sebäbi şu gün ne şol zatlar bolman, häzirki dünýäniň bolma mümkinçiligi ýok. Mysal üçin YouTube 2005-nji ýyldama birinji sapar Hava çıktı. çıkan 2008 wagty yılda popülerliği hawa kazanması. 2005-nji ýylda çıkan bir YouTube bar ine şularyň netijesinde YouTube ýalyk önümler çykýar. YouTube bir önümdür, internet däldir, bir önümdür. Internetiň altyapysy internetdir, ýöne YouTube'un özü bir önümdür, internetiň önümi. Indi YouTube çıkan wagty men ýalňyşmasam kemine $10 milyon ýalyk bir finans edilýär ýa-da Hı. invest No, başlangıç nämesi maya koyayım diyelim. maya goýumy ýa-da şoň bilen başlayan bir proýekt bu. Özem 3 kişinin 3 sanyk ýanky PayPal'ın işçileri bolmaly. PayPal'da işlep çıkanlar bolmaly. Yine şolar YouTube'u gurýar. YouTube'u gurandan soň 1 ýyl geçýär aradan. 2006-njy ýyl Google YouTube'u satyn alýar. Näçe satyn alýar kendine? No, 1,5 milyar dollara. 10 milyon bilen kurulan zat 10 1,5 milyona milyar. gurulan zat 10 milyon 1 ýyldan soň 1,5 milyar dollar bolýar. Şoň üçin ine şu kabeller şoňalyk üns berilýär. Ýanky bu kabelleň suratyny guradypdym men sana. Nähili tehnologiýalarynı onam görkezip bilsen kemine. Saçın galınlığındaky bir çüýşeden kabeli göz öňüne getirin. Ne şu kabeli oňarmak, ýasamak, o tehnologiýasy gatly uly bir zada. Türkmenistan ýasap bilýärmi şu gün şu kabeli? Näme üçin bu adamlar ýasaýar? Ne şu zatlar üçin ýasalýandyr.
Bu işin sonunda elbette o tarafan var. Yöne iş dünyasına seyreden vaktinde ediyen işinden yankı. Neçe adam YouTube'da şunu işleyenler ve YouTube çoğu vaat o yüzden Merkez Amerika'da olan Türkiye'nin öz YouTube servisi yankı serveri vardır. Öz ofisleri vardır Türkiye'de ve faydalı Kanada'da vardır. Yine şonyalık yani 10 milyonca adama da iş yeri oluyor. Çoğu vaat aylık veriyor. Çuğunku bazar bahası neçe bilemem. Şol vaxt 1,5 milyar dollara satıldı. Şu günkü Şu bazar vaxt bahası belki gaty uly. Ýöne 10 milyardı arkayın geçiyor. yo Yani onu hiç geçdi de ýöne o şüphesiz. satışa çıkarılsa onda bahasy näçe bolar diýip şo taýyna berlikeni. Evet. Şeýleräk bir nemesi Yok var. satışta da satışta Hmm. olsun ama çünkü bazardan bazar bahası vardır. Ha. Yani şuna aytjak bolan. Yine 10 milyon ya da 15 milyon dolar bilen kurulan bir zadın nirelere getirip bilýändigini göz öňüne getirip yani 3 kişinin eden işi bu. 3 kişi ya finansları ölen bir 10 adam diyelim. 10 adam bir yılın içinde 1,5 milyar dolar pul kazanıyor. Hmm. Yine şu zatların üstünde. Ve Türkmenistan'da şu zatlar qadağandır. Yine en kızıklı yeri şol. Dünyanın bir yerinde, dünya şol bir dünya. Yani nämeden sanasan, bunun uzaklığında 3. yerde yerleşiyor. Bunun başından aylanyan bir dünyada, şol bir dünyada bir adama yine şu zatları ulanıp 1,5 milyar dolar bahadaky bir kymmatlyk diýende men bärde value diýip aýdylýar da näme diýseňiz bolýar, kymmatlykmy, değermi? Bahasy diýerler. Ha. Hawa Degeri. bire şoň ýalyk bir önüm öndürýär. 1,5 milyar dolar bir ýylyň içinde önüm öndürýär ve şol bir dünýäde ýaşaýan bir adamam şu zatlar gadagan. Yine Türkmenistan'da adamın psikolojisinde şu zat vardır. Kendine bir zady eýe etmän bir adamı yani edip elinden alan son kadrını bile yöne iş açan sonra etmesen adamı o hiç adam kadrını bilmeyen eken. Hmm. Doğru. Yine internetin işleşi şu ondan sonra internette şu zat vardır bu hiç kiminki değil diyese yine ben hazır Türkmenistan'a bir hat yazdım uğrattım. İnternet ne edip onu Türkmenistan'a uğratıyor. Birinciden IP adresler vardır. Her neme, her device'ın öz IP adresi vardır. Siz şondan girýäňiz, şoň yeri bellidir. Yeri bilen şol IP adres demek aslında yerem däl ol. Yerini elbette tapyp bilersiň, ýöne anyk tapyp bilmeýän onda da. IP adres şol device'ın internetdäki yeridir. Yani o geografik yeri däl aslında. Ýöne geografik yeri ýanky sunucular vardır. Serverler o. Serverler vardır. Şolaň netijesinde tapyp bilýän, olaň location'y belli. Şoň üçin tapyp bolýar. Haýsy şäherden, haýsy owadan diýip çoň ýalyra. Ýöne IP adres demek esasen şu internete bağlı olan encamın adresidir o. Hmm. Indi sen men Türkmenistana bir yazgy uğradan atym, ol yazgy birinciden bir surat diýip has bolup olar surata düşün. Bir surata uğratdyň, ol surat bir sanyk bütün surat ýalyp giden ok. Böleklere bölünýär. Aňarda şol alıjynyň encamında yine birleşýär täzelde. Bu 2 sekundun içinde bolup geçýär. Sen suratyň aýdaly 1000 sanyk bölek bolýar, bölek informasiýa şoňa alyp gidýär. Hmm. Soň Türkmenistan'da birleşýär. Giden wagt näde gitýär? Mysal üçin Türkiýeden uğratýan, Türkiýede aýdaly Azerbaýjan bilen şoňa alyp bir kabeller nirden geçýän bolsa Azerbaýjan bilen Türkmenistana barýar. Ýöne Azerbaýjanyň üstüne giden kabelde ýanky trafigi eger ýogyn bolsa, köp bolsa we gitme mümkinçiligi kynçylyk bar bolsa ýa-da bir ziyan gören bolsa şo kabel, onda İran'ın üstünü saýlar, Russiýanyň üstünü saýlar, Gazagystanyň üstünü. Ýani gitjek ýollary 7-8 sanyk bardyr. Ya da 10 sanyk bardyr. Ya da Ýewropa ýalyk ýerde ýaşaýan bolsaň o ýerde aýdaly Şwitsariýadan Fransiýa bir zady uğratýan, ýöne ikisi birleşik bolsa da şo ikisiniň arasynda kabelde problema bar bolsa Russiýanyň üstünden aýlabam getirip bilýär da Fransiýa. Ýene 2 sekundun içinde. Hmm. Ve uğradan ýanky suratyňyz 100 sanyk bölege bölünýär, şo 4-5 sanyk ýoly saýlap bilýär. Aýdaly ýary suratyň 3de 1 başga bir ýoldan gidýär, 3de 1 başga bir kanaldan, 3de 2 başga şoň ýaly
Şoň ýaly ýaýrak gidip iň soňunda baryp birleşip bilýär. Ol ýanky kabelleriň näme diýilýär, meşgullygyna we olaryň hasar, ýani ziýan gören bolsa başga ýollary saýlap bilýär. Ýani şoň ýaly işleýär bu. Gerek ede informasiýany. Hmm. Şoň ýaly edenen toplanýar. Ýene şoň üçin täze kabeller goýýandyrlar. Şuňky güne mentegem dowam edýär. O kabelleň sanyny artdyrýarlar. Sebäbi maglumat gün-günden artýar. Oň tizligini, oň howpsuzlygyny, kabel näçe köp bolsa howpsuzlygy şonça çok artýar. Sebäbi 2018-nji ýyl, 2019-njy ýyl ýaňy ýakynda boldy bir gäme kabeli ýanky nämesi bar, o ýakary bilen koparýar. Afrikaň 6-my 5 döwleti ýalňyşmasam internetsiz galdy da. Täze o remont edilýänçe. No. Ine şoň ýalyrak işleýär. Indi ondan soň mysal üçin sen aýda Türkiýede, Istanbulda bir maglumaty, bir suraty Istanbul'un içinde birine uradan atdyň. Ol Türkiýeden hem çykanok sen o uradan suratyň. Bu ikiňiziň arasynda baglanýar. Ýani internet diýmek, ine şol bir wagtyň özünde de bir-biriniň ýanky ulanýan özara sözleşmesi diýmekdir. Beýskaça. Ýani şol bir düzgünü menem kabul edýän, kemine de kabul edýän bolsa bizim ikimiziň kompýuterimiz bir-birine baglanýar we şo ýerde internet görýär. Kabel bilen mümkin olan ýerinde, kabel ýerinde ýanky radio tolkunlary bilen ýa-da käbir ýerinde başga bir zat bilen baglanýan bolsa ýöne ikimiziň hem düzgünimiz bir bolmaly. Düzgün nädip bir bolýar? Şoň üçin ýene protokollar bardyr. IP diýilen bu protokoldur. Kimligini görkezýän protokoldur. Şu protokol mende de bolmaly, keminede de bolmaly. Eger keminede ýok bolsa şol baglanyp bilen oksaň sen internetine ýa-da hiç internete baglanyp bilen. Soňyna näme bardyr? Bu zatlaryň howpsuzlygy ýenesi elbetde problem bolup bilýär. Ine şoň üçin ýanky HTTPS diýip bir protokol bardyr. Onu hemme ýanky saytlaryň öňünde bardyr. Hemmesini diýmän 99%-inde bardyr. Sebäbi şol näme diýmek ýanky Secure Hypertext Transfer Protocol bolmaly. Ine şol olan CERN'de ildeşler gyzyklanyp görüň CERN'ň nämedigini. Ine olan önümidir, CERN'ň bir önümidir. CERN ýanky Europa Nuclear Research Center bolmaly. Europa Nuclear Research merkezi. Barlyg merkezi o. Ine gyskaça häzir ine men şolar aýdyn, kendi detaýlaryna girjekler sebäbi berde ýanky internetin içine girseňiz o ýerde alıcı var, ondan soň ýanky datalary saklayan yerler var, ondan soň mene beýle protokollar olan içine girsek birinciden teknik olan için gyzyksyz bolar sizin için sebäbi köp käbi terminologiýalary düşünmek aňsatlar. Soň ine aýdyn gyskaça ýani internet diýende bu asmandaky bir zat däldir, deňizdedir. Internet bir tehnologiýadyr. Internet ýanky göz bilen hem görülýän bir zat däl aslında. Kompýuterlaryň ýa-da ulanjylaryň ýanky device'laryň biri bilen haýsam bolsa bir şekilde bir protokoluň aşagynda bir tertip düzgünüň ýanky oýunyň düzgünen bar berdi. Şol düzgünüň aşagynda bir-biri bilen arasynda gatnaşyga internet diýilýär. Şuňky günen tek onu Sputnik'e çykaryp bolanok, Sputnik'e çykaran ýagdaýynda birinji problema howa şertleri. Yani istendik Sputnik bolaýsyn, howa şertleri täsir edýär, tizligine täsir edýär. Häzir ine 5G diýip bir zat bardyr. 5G diýmek ýanky 5-nji generation diýilýär. G şodur, generation. Bular 1 millisekund ýalňyşmasam delay. Delay näme bolýar? Gijikme diýildi. Hawa gijikme, sarpma mı şol delay 0,1 sekunddur. Yani 1 millisekunddur. 4G'ler ýalňyşmasam 30 olmaly, 30 millisekund olmaly. Şimdi şu 5-nji nesil internetin ulanyp bilmegi üçin Sputnik, Sputnikler ulanmak mümkin däl, yeterli däl. Yani elbette ki ýene görmek üçin beýlek üçin ulanyp bilersiň. Yani interneti şuňky hatda medisinada ulanjak bolýarlar, ýani operasiýalarda, ýenelerde häzir gyssagly bir operasiýa etmeli. Näse adam bar, ine 5 minutyň içinde operasiýa edilmeli diýilýär. Ne şoň doktor hem aýdaly 10 ýyllyk operasiýalar edip bilýän doktorlar aýdaly başga şäherde, başga bir ýerde. O
Onları nädik getirecek. Şoň üçin olara ýöreýte, ýani istendik iň ýakyn hastana eltilýär. Ol doktor aňyrdan internetden operasiýa gatnaşyp bilýär. Onun için çok manzuratta yankı ışık ya da yatılan fiziğine ulanmak mecburiyetindesin. Hı. Yine umumi internet var da yine şolara aydıklar. Şimdi YouTube'a geçelim. YouTube ne medya Aslında VPN'e bir azap geçsek. VPN näme üçin VPN ulanýarlar ne Türkmenistanda? Bunça internet var, ýene näme var? Indi Türkmenistan'da mı? hawa ýanky hemme zadyň bir IP ýanky adres var diýdiň, soň ýene protokollar var. Birden ýanky ýürelegi ýene näme eýle beýle. Soň şolary gadagan edýärler, ýanky interneti gönü kesip aýryp bolanok ýylleşler. İnternet elmidam akyp durýar, içinden gelýän käbir ýanky adresler ýapyp bolýar da, serverler ýapyp bolýar. Yapıp bolýar, onam kaçan yapıp bilýän sen özüň şol ýerde, içeride internette ýene bir näme vardır, sunucu diýilýär, sunucular vardır. Serverler o. Bu sunucular hem näme iş edýär diýeli, istendik maglumaty çepden sağa, sağdan çepe geçirýän şey diýip pikirlendim de onu düşündirmek kıyın olar men üçin. Yani şu sunucular informasyonu çepten sağa, sağdan çepe geçirýär diýeli ýönetirler. Ýöne ol elbetde şu günkü has 15 ýyl öňküsinden şu günkü has olar özlerini ýa-da gelişdirdi diýeň. Baş çılçırımlı işleýiş nämesi. Ýöne men beýskaç aýdaýyn. Indi sağdan çepe, çepden sağa geçiren wagty sağdan gelen üçin aýdaly pul alýar, çepe geçirýär, çepden gelen üçin pul alýar, sağa geçirýär. Ýöne şol bir pulu alıp berýär iki tarafa da, sebä iki tarapdan gelýär. Soň häzirki ýagdaýda şol pul däl de bilgi bilen näme edilýär? Informasiýa. Bärden 1 GB informasiýa geçen olsa beýlekinden 1 GB geçmeli, bolmasa minus 1 GB durýar, soň plusa geçýär, minusa geçýär, şey işleýär iki tarafa. Soň üçin hem tezligini artdyrýar, hem arzanlatýar internetde. Yani nämeler. Ýöne şol server aýdaly nämen atlary vardır. Onu hatta kompýuteruňyzda da edip bilersiniz. Kompýuterda da ýanky kaçak korsan nämeleri ulanjak bolsaňyz diýip. Olary ulanmaň. Kompýuteruňyzda da ýanky gelen informasiýanyň käbirini kompýuteruňyza girenok, ýöne çykyşda hiç kili problem bolmaz, ýalyk olary blok edip bolýar. Aýdaly YouTube näme diýe ýanky YouTube'un adyny, familiýasyny diýeň, ID'sini, ýenesini ýazýan YouTube nämesini we şonu bloklaýan, geçirme diýen ýanky server. Onuň protokolunda şol geçiren opsiýon YouTube'a. Hiç kili. Saklaýar. Kimlere geçiren ok? Türkmenistanyň çägindäki ýanky IP adreslerden çıkan isleglere sen isle gönderýän. Ýanky YouTube ýazyp enter'e basan wagtyň isle gönderýän. O servere bağlanma islegi. Şolary geçiren ok. Saklaýar. Soň onu geçmek üçin sen Türkmenistanyň içinde bolmaly da. Onuň üçin hem näme etýän? Şonuň üçin ýanky iş näme gelýändir? VPN diýerler. VPN diýerler o. Bolşýarly ýapaýdaly VPN'e gelýär. Ol näme etýär sizi? Siziň yerinizi başga bir ýerde görkezýär. Olarda belli ýanky öň ýazylmadyk IP adresi okunda görkezýär. Yok siz şol ýerde. Bellenemiz yok. Ýöne misal üçin Amerikada görnýäňiz. Amerika istedik yerde görünüp biler. Ýöne bärdäki problemi ol VPN diýen nämen tehnologiýany kemine hemişelik çözen ok. Çözdürjek bolsaň pullu nämeleri vardır. Özünü hemişe güncellep durýar we ýanky kodlaryny üýtmedýär. Kodlaryny diýjek men kodlaryny diýeň. Yani kodlaryny üýtmedýär. Her gün bir sapar aýdaly. Ýa-da hepde bir sapar. Ve o netijesinde sen hiç kaçan ýanky internetsiz bağlanok. Türkmenistanyň sunucusu nähili seni tutup bilme mümkinçiligi ýok ýalyk bir zat bolýar. VPN Türkmenistanda da istendik yerlerde de ulanylýandyr, Türkiýede de ulanylýandyr. Türkiýede de käbir saytlara girmek
qadağançılığı vardır kanun tarafından. O Türkmenistan'daki Bir, ýaly bunu qadağan edilen Ukrainada bir kanunu yıllar var, kanunçylyk. o Wikipedia qadagantda bilmedim ýadyma düşýärmi? Türkiýede. Bunu bilermen ken Wikipedia ulanmamışsam. Yok, YouTube'am qadağan edildi bir wagtlar. Ya YouTube'am edildi diýip bilýän. Yani Türkiye'de Yo, de bolup men edilecekmiş, bilemem. ediler mi diýilen bir nemeler bardy da orta He, atylýardy. o wagtlaryny bilemem. Eşitýärdim de şuňa YouTube qadağan edildi Türkiye'de de näme diýip. Ne şoň ýalyk şo 2018-2017 ýyllar bolmaly şo. şol ýagdaýlarda ýaňky VPN diýip bir näme bardyr. Bu programa, yazılım aslında sizi başka yerlerde edip görkezýär, dünýäň başka ýany şol serweriň başynda ýaly edip görkezýär aslında. İçinde bolsaňyz da. Hmm. Yani gysgaça şoň ýaly ol näme bardyr? Ha, VPN'lerde ýene bir zat bar. VPN'de diňe şol bir hili diýip pikir etmeň, hemme sizi başka ýerde ýok. Ol dürli edip näme bilýär ýaňky ol serweriň goýan goragyny dürli ýollar bilen geçip bilýär. Biri sizin IP'nizi ýitgedip bilýär, biri ýaňky alyjy sunuju diýeli ona ýitgedip bilýärler, başka ýerde ýaly görkezip bilýärler. Yani dürli olan ýollary bar. Şolary Yani ulanyp maýdygyna biz näme üçin web hep ýa-ni ýere girmek üçin, internetde bulanmak üçin diýelim. VPN ýeresine şo taýda durmaly mykany diýen ýa VPN bir tehnologiýa. Gerekli yerler var. Bütün dünýäde de gerek wagtynda ulanýarlar. Ýöne biz kaçan da internet gerek bolan wagtynda ulanmaly bolýar. Türkmenistanyň içinde şonuň aňyrsyndaky Türkmenistan'ın içinde kemine yine bir zat vardır. İnformasiya. Men häzir şu gün Türkmenistan'da adamlara dem almak qadağan diýsem şolara. Dem almak qadağan diýsem adamlar ayaklanar. Ona näle dem almak qadağan ýene. Ýöne şol bir wagtyň özünde de Ýewropada insanlara gidip ya da Amerikalılara bundan soň size informasiya qadağan diýsen ya da qadağan etsen şolar seni ýok ederler, ýakarlar. Sebebi edil dem almak ýalyk informasiýada gerekli zatdyr. Şonsuz mümkin de şu günkü gün ýaşama mümkinçiligiň ýok gemine. Awtobuslarnyň her duragyna baryp durup şo taýda maglumat berýär. Türkiýede şeýle awtobuslar her duragda maglumat berýär. Beýleki duraga haçan barjagyny, ýene nämesi gaty çylçyrymly bir nemede şu an dünýäniň içinde ýaşaýas. Banklar internet ulanýar, ýolagçy nemeleri hemmesi ulanýar. Marketler ulanýar, söwda işlerinde online söwdalar bar. Gatykän zat bar. Türkmenistan şu zatlaryň köpüsinden mahrum. Soň ýyldaşymyz ýazypdyr. Şu wagt diýeli wagtda internet ýok, ýani Aşgabat bilen gürleşsen kamera arkaly gürleşip bolýar diýip näme aýdýar. Türkmenistanda da bölekleýin Aşgabatda birazrak berýärler internete. Yani velayetlarda ýok. Soň ýene de bir gyzykly zat bar. Bizim nemeler gürrüňler şu meheme nemelerinde işleýänler üçin aýratyn internet, ýani hemmesi üçin däl, käýerler üçin aýratyn internet berýärler. Olam aýratyn server ulanýarlar. Türkmenistanda ýalňyşmasam 3 ýa-da 4 server bar aýry-aýry. Şu gün ine kemine Türkmenistan'ın interneti kimin elinde? Ýa Men şo ýa interneti bu internetin internet olup bilmek için yankı tor ýalyk bir işlemeli. Yani bir yerde problem olanda beýleki ýerde. Misal üçin Türkmenistan häzir diňe orsedyň üstünden internet barýandyr. Şoňa bir zat bolsa internet däl, ara gatnaşyk kesilýär. Özbekistanyň içinden gelýän bir zat ýokdur. O ýörüýte şoňa ýalyk edip oňarlar. Şu günkü gün dünýäde ýalňyşmasam Afrika döwletleri bar. Şol internet ýankı kabeli bir sanaky gelýär-de. Bir kabel gelýär, şondan ýaýraýar. Beýleki Ýewropa, Amerika 10 kabeli aýdaly 10 kabeline ziyan geldi. 10 sanaky ýankı kabeli kestiler. Hiç zat bolanok. Elbette tizligi azalýar, sebebi 10 kabel şu wagt 20 sanak bar bolsa, onusy gitse onusy alýar da işler. Ýöne işleme mümkinçiligi bar. Türkmenistan ýalňyşmasam ýankı diňe orsetden alýar, diňe Türkmenistan däl, Gazagystan geçen Hazar deňiziň üstü bilen Azerbaýjana dogry aýratyn kabel çekçek diýip o bir nemeler bardy.
tendere girýärdiler. Tamam. 14 milyon dollar mı? Bir zat gat az pul da näme üçin bir döwlet internet üçin mugut Tamam. mugut diýsem hem boljak. Şeýle nemeden o çekjek bolýardy, ýa alternatif gözleýär. Ors bilen Yok, durnukly zatı siýasat ýöredip bolanok. Zatı ervet zat. Ol yine şu günün internet yine bir devlet için. Bizde devlet näme yankı düşünýän adam yok. Hiç şey yok. Ne bir devletin internetini kesmek demek, ol devleti sen ähli puldoklarını informasiyadan mahrum edýän. Informasiyadan mahrum olan bir devlet demek, bir adamın yine gözünü kulagyny dolu yapýaňyz, ne şol demek. Modern adamyň o gözü gulagy internet. Yok, yankı bir devleti insanyalyk bir näme dip göz öňüne getirsen, ýa-da bir jandaryalyk, soň gözüne, kulaklaryna yapýaňyz. Soň ol nire hereket edip bilsin. Soň näme dip ösüp bilsin, näme düzeler diýe düzelmeýär. Mümkin däl. Bir adamyň gözüne hem kör edýän, kulagyna hem ker edýän. Hatda sesi çykmaz ýaly oň agzynam ýok, diline ýok edýän. Sen aratnaşy kesmek diýmek diňe almak däl, sen isat beribem bilen oktaşar. Nesip bolsa hem mazat gowy bolup gider diýen Indi şol adama sen kemine dünyanın dördüncü yerde bayağı adam deyip bilecek mi? Birinciden sesi çıkan ok, hissat gören ok, kulağa hissat eşiten ok. Şol adama sen ne mi diyecek? Sağdan adam deyip bilecek mi? Ne şol da düşünen oklar. Hani onda YouTube'a geç ver hele. Son yine de aydılmaz zatlar kan bugün. YouTube'a geçsek YouTube nemeden başladık kendine tarihine aydıp verdik birazcık. 2005. yılda başladım ya. YouTube'un şu Türkmenler için nemesi rolüne gurun edeli. Esas biz şu taýyzyklandyrýar. Türkmenler için ama o gummat ulu teknologiyada onu gurun ettik. Yine ne vardır vatandaşlar? Televizör deyip bir zat vardır. Şu gün televizörler hiç saat olup kalacak. Yani yöne musrazın aymalı. Televizör diyeyim de o televizörün özüne aydım ama televizör teknologiyana aitken. Bir yerde yankı näme var? Merkez var. Merkezden size informasiya gelýär ve şol informasiýany siz nämemişin almalymışyň, inanmalymışyň. Televizorun işi şol, informasiya gelýär. Ýöne siz şol gelen informasiya öz pikiriňizi, öz düşünjäňizi aýdyp bilýäňizmi, aýdyp bileňiz. Bir taraplayın da o. Ama bir taraplayın işleýär. İza hissat alan o. Ol aýtýar, mysal üçin Türkmenistanyň yankı ýyllyk bizim nämämiz, önümçiligimiz 10% artdy diýer televizor size. Sizem yok däl oňalyk diýip aýdyp bileňiz okşony. Mümkin däl o zat. Bir tarapdan gelýär, sizden şonu kabul edämeli, isteseňiz istemeseňiz. Indi gelýär internet ve YouTube. YouTube näme dip bilýär, siz öz pikiriňizi ýazyp bilýäňiz, garşylygyňyzy ýazyp bilýäňiz. Ulalaşýan bolsaň, ulalaşýan diýip ýazyp bilýäň. Hatda YouTube'da ýa-ni halaýan bolsaň like basyp bilýäň, halamaýan bolsaň dislike basyp bilýäň. Soň sen şol görýän bir nämäni, videoňy alyp başgasy bilen paýlaşyp bilýäň. YouTube'da hiç zat ýetip giden ok, televizorda şu zat bardy, bir ministr çykyp bir zat diýer, bir aýdan soň ýok men diýemok diýse. Yani YouTube'da ne edip bolan ok. YouTube'da videolarım durýandyr. Olar hem elbette öçürüp bolýar, ýa kanalam ýapyp bolýar, käbirler edýär o zatlara. Ýöne siz şonu görýän zadyňyzy dostlaryňyz bilen, ýakynlaryňyz bilen paýlaşyp bilýäňiz, öz pikiriňizi aýdyp bilýäňiz, ikinji sapar gaýtalap görüp bilýäňiz düşünmediklerinizi. Ýalňyş bir zat bolsa şonu ýalňyş diýip aýdyp bilýäňiz. Ýene bu zat insanyň yerini, ýani kişiniň yerini beýleke göre has ýokary daşaýandyr. İnsanyň yeri diýende kelledäki, pikirdäki yeri. Televizorda näme bardyr? Yankı massa diýilýär topluma. Vatan havarları. Tamam. Misal üçin. Yani häzir bizem ne şu yerde televizor olan olsa bizem näme olardy? Öz nämemizde o massa näme diýmeli? Sebäbi massa näme üçin diýilýär? Ol yerden sana hiç gele karşılık hissat diýilmejek üçin massa bilen näli işleşýär şol bilen.
yani planların, stratejiyan şoňa göre bolýar. Başga hili bolup bilme mümkinçiligi ýok. Ýene YouTube bolan üçin şu ýerde eýem adama bir kişilik gazandyrýar diýsek, bu ýalňyş bolmaz. Komentary ýazýar, like goýýar ýa-da dislike basýar. Ha o. Ve şol bir wagtyň özünde diňe ol däl. Özüň hem bir kanal açyp, özüň hem ýene öz pikirlerini ýaly belki komentariýa sygmandylar. Like bilen düşündirip bilmersiň, dislike ýeterli däldir diýeli. Özüň hem bir kanal açyp, şol ýerde ine seni tomoşa etjek adam sanyny toplap, şol ýerde özüňe bir näme edip bilýän. Döredip bilýän bir meýdan döredip bilýän. Ve bu zatlar hem mesela bu Türkmeniň iň gowy görýän Nemesi? önümlerinden biri. Diňe telefon Muttur bu almaň zatlar. yeterlikle. O. Daşary ýurtda internet arzan ýa-da. Demek ulanmak problema däl. İnternet diýende ýa-da internetiň tölebi vardır. O internet tölebi aslında böyle internete tölebi däldir. Gaty az mukdary internetedir. Aýdaly 100 lira töleýän olsa, şoň 5 lirasy belki internet üçindir, galan 95% hyzmatlar üçindir. Yani şol interneti sen öýüme getirip berýän, daşayan nämeler vardır. Elektriğe mulan Soğuğu yani vardır, servisi vardır, işi vardır, işçisi vardır, yenesi vardır. Yine şu zatlar üçün töleyen. Yöne internet yani faydaşınalıbın eğesi yok olan için bu teknoloji multa yakın bir zat, multtur yani. Yani sen töleyen pulun şonu emesi yani hizmetler üçindir. Şonun için internetin bahası dünyanın istendik yerinde dürlüdür. Aslında dünyada bir sana internet var. Ne için bahası ülkeye? hizmetlere O. bahası ýetki internetin O däl. men nämeyi alıp görýän. Mysal üçin ingilis dili vardır. İngilis diliniň eýesi kim diýseňiz? Elbette yani Britanya diýip bilersiňiz ýöne. Onda Britanya bolsa aýdaly kemine erteýe çykyp ingilis dili öwredip başlasa Britanya analog dili ýani. Yo, onuň ýaly hiç kim kabul etmez onu. Hawa. Yo, ingilislerin Ya dilini da bilýän kemine üçin. men ingilis dilini öwretjek, men şu ingilis dilini 10 kişiye öwretjek diýse kemine gidip Britanyadan ruhsat almaly diýen zat ýok. İnternet hem edil şoň ýalypdyr. Teknologiýa. Yani dile meňzeýän bir zatdyr. Soň şu YouTube'un nemesine geleli, aýdyň häsiýetlerine ine YouTube'da komentary ýazylýan bölek bardyr. Soň like basylýan ýer bardyr, dislike basylýan ýer bardyr. Soň ýa-da abone bolma ýa-da kanala ýazylma ýerler bardyr. Şu zatlar gaty ulu rol oýnaýar. Biz ine Türkmenistanyň halky hökmünde täze girdik-de YouTube platformasyna. Hatta YouTube'un algoritmi indi dörä biňişläp başlady. YouTube bundan Türkmen dilini tanamaýaty. 3 ýyl mundan. Türkmen dilini nädip tanaýaty? Prikol, çıraçy, ýene näme şeýle zatlardan tanaýady. Şoňa näme etdi? Ha, bärde şu ýa-ni YouTube'un algoritmi aýdaly. Başlangıçta hiç näme ýokdy, doğru mu? Kemine şu algoritmiň bir nämelerini görüp bilemiz okdy biz işleýiş şeklini. Ýok. Näme üçin? Sebebi Türkmen dilinde ve diňe dilde de däl. Ýene ulanýan zatlarynda meňzeşlikler bardyr ulanjylaryň. Şol meňzeşlikler ýeterli, ýani data diýilýär. Algoritmalar nämeden beslenýär diýildi. Näme ýitýär algoritma? Datadır, bilgidir. Şu bilgi olman hiç algoritmaz näde yazaýyn, näde çizaýyn işläp bilme mümkinçiligi ýokdur. Algoritm üçin data gerekdir. Data göre işläp bilýär. Yani iýmiti şu data. Data olmasa algoritm size hiç zat beren ok. Hiç zat beren ok. Şoň üçin o algoritma nädip görýär? Ýa-da bu algoritm üçin näçe bilgi gerek? Ine milyonlarça, belki de 10 milyonlarça gezek şol bir adamlaryň girip ýa-ni tomoşa edip, like basyp, aktiviste diýilýär-de, şolan gatnaşygy, ýene şolar hasaplanýar. Şolar ýani modelde yer alýar, algoritmik modellerde. Ne şondan soň aýdaly bizim kanaly hiç görmedik, hiç bilmeýän birem başga ýani türkmen dilindäki çykyşlary görýän adamlara YouTube bizim kanalymyzy ine sen gazyklanýan temalarynda ýa-da sen görýän dilinde ine şu videoda bar diýip öňüne çykarýar, hödürleýär ýa-da. Onu istese görüp biler, istese görmän biler.
Yani Indi onu emesi şonun şoňalyk nemesine işdi ya. geleli aydın. Şu like basmak ya da dislike basmak. XM gatı möhüm. YouTube hem like hem dislike'ı bir kategoriyada görýär. Şonuň üçin dislike'ın nemesini aýrandyr sanyny. Ýa bir neme üçin tapawutlyk ýok. Ýöne adamlary yanıltma diýäme. Dislike'lar yanıltyp bilýär. Hı hı. Soňra TikTok ýa-da Instagram ýalyk sahypalara sereseňiz diňe like basma nemesi bardyr, düýmesi bardyr. Başgasy ýokdur. YouTube'am şoňa geldi. Dislike'lar hem diňe şu nemäniň özüniň görüp biler ýalyk derejesine getirýär. Bizde mysal üçin dislike 2% da ýetmeýär. Yani 98% like demesi yani yukarı. Yani dislike'a göre yukarı. Umuman alanda kanalın misal için aydal kar videolar 600 bin üstünde görülen video vardı. Artık şunun like en az 30 bin olmalı. Yani biz Türkmen halkı hükmünde şunu bilemiz ok yani like basmağını nahil möhümlüğünü. Ne siz şuna like bassanız şu 30 bin olan olsa da şunun görülme nemesi 1 milyon 2 milyon olurdu belki. Yani milyonu geçmeli de. Şu like basılmağı katmak ne siz hazır ona buna can edip ya da videonu uğradıp şu zatlarla tanıştıracak olyanız da. Bu ters täsir edip bilýär. Misal üçin aýdaly sen like'ı bassan bu taýdan soň bu video mejbur beýlekleriň öňünden çykmaly bolýar. Soň bu çıkan wagtda öz-özünden çıkan ýalda soň gyzyklanyp görüp bilýär. Ýöne Türkmeniň bir häsiýeti bar. Şoňa zordan bersen şona ters neme diýär de hereket edýär. Sen şunu gördüysen ýok görjekler diýip bilýär. Şeýleräk bir häsiýeti bar. Şonuň üçin aýlaly ýol bilen şolara yetirip bilýäňiz. Yani siz näçe köp like ve komentariýa ýazsaňyz, yani komentariýa da şonuň içine girýändir. Ve like'ın kıyalık işleýär. Yani näçe köp komentariýa yazılsa diýmek YouTube şeýle görýär. Bu video gyzykly, yani möhüm bir zat bar bu taýda. Diline düşünmese de YouTube şeýle görýär. Möhüm bir zat bar diýmek bunu başgalara da hödürlemeli. Yani YouTube'un hödürleme algoritmi, yani rekomendasiýa diýip aýdylýar da hödürleme algoritmi. Güýçlenýär soň berýär. Mysal üçin bizde yani YouTube'da kar videolar durup soň birden badalbam gidiberýär. Başta bir gün az görülse de soň seredýän birden badal köpelip gidýär. O näme üçin köpelýärse ýa-da soňra like basan ýa-da komentariýa yazan köp bolýar. Şu sebäplen köpelip gidýär. Yani komentariýalar elbet bolsa da ýa-da dislike näçe köp bolsa da ziýany ýok. XM deňi işleýär. Şoň üçin eger halamasaňyz dislike basın diýip aýdýan nemeler bar aýdym. Käbir content töredijileri bar. Ya eger halamadyk bolsaňyz sökmän suratda dislike basın diýär. Ya neme algoritma düşmek üçin aýdýar bu zatlary. Ne bizem şo zatlary etmelidir. Gaty möhüm basýanlar bar dowamly ýöne. Näme üçin like basan ok? Birinciden bilmeýänlik üçin, ikinciden azatlyk ýa-da radiolaryň nemesinde şu hereketler başlan wagty 15 polisi tutupdyr Lewaf velaýaty diýip Lewaf velaýaty halaç etrafy diýdi. Bir zatlara diýdi şu wagt ýadyma şonu edil. Tutupdyrlar polis işgärlerini diýdi. Bu taýda iki nemäni berýär. Bir polisler aýdýar, siz görüp gyzyklanmaň diýär, içinde neme habar alınýar da polisler gaty gyzyklanýarmyş bu zatlar bilen polis işgärleri. Şu soňky ýurdun daşynda bolýan wakalar bilen gyzyklanýar. Diýär, bu polis işgärlerini gorkuzmak üçin edilýär. İkinji nemesem bolsa, baba Türkmenistanyň bir kanun hökümeti bu zatlar görüp bilýär diýär. İnternetin näme ediğini düşündürdü. Bu görüp bilme mümkinçiliği yok. Türkmenistan internetin barlığına, dowamlığına hiç bir goşandy ýokdur. Hiç bir goşandy ýok. Şonuň üçin hiç bir goşandyň bolmaýan zada da ziýanyny bolup bilmeýär. Yani teknoloji şeýleräk bir zat. Yani nemelerden gorkmaň.
birinciden näme zatdygyny özüňizem öwrenmelisinizdir. Şu olaram bilýär sizin bilmeýänligiňizi bu zatlary. Şonuň üçin olar sizi sizden gowy tanaýar. Bu ýagdaýda ýene Azatlyk Radiosu näçe eýle habar çykarsyn. Bilen okma. Amerikanyň demesini işleýärler puluna. Bilmeli ular bu zatlary. Ýöne nawa sizin bilmeýänligiňiz bilen üçin çykarýar şeýdi. Görmesinler diýä. Azatlyk Radiosu hem aýlably ýol bilen ýa rejimi goraýar. Bir neme bolan üçin şonuň ýaly siýasat ýöredýär. 30 ýyldan bäri ine şoňa geleli aýdym. Ine soňky näme üçin? Soňky 3 ýylda birden YouTube'a bolan talap artýar, YouTube'da kontentler köpelýär. Ýöne ondan öňki Azatlyk Radiosu näçe ýyldan bäri YouTube'da. Näme üçin onuň ýaly zatlar bolan ok? Ýa-da bir täsir degmendir, hiç kime bir täsirlik gatmandyr. Şeýlerak bir nemes bar. Soň ine ýa beýlek mesele geleli. Ya iziderli edip aýtsak. Näme üçin şunça ýyllar YouTube'da türkmen kontent döredicileri ýok. Hiç ýyl pikir aýdýan, öwredýän, iň bärkisi nahar bişirmäýin öwredýän YouTube'da kanallar ýok diýip men sorap başladym da ýa 2 ýyl mundan. So 2 ýyl mundan sorap başlan wagtymda ol jogabyny tapyp bilemokdym. Soň şu Azatlyk Radiosunyň işleýiş nemeler var. Soň içindäki ol jurnalist diýip görenlerim eden işler zatlar orta çykyp berenden soň düşnükli boldy. Bular köplenç adamlary izarlap tapıp tanışıp tanap aňyrsyn bersin bilýän ekenler. Soň içeri habar berýärler. İçeridäkiler hem bolsa bularyň en atalarynyň göýüne baryp ine seniň oglum şeýle işler edýär. Ýa-da nemäniň arkadagy diýerlermi? Çoň siýasatyna garşy gelýär edýän işleri diýär. Soň olaryň jaň edip etmiş ol işini goý bärde ine bizim başymyzy bela sokýan ýene bir zat diýip şey edip näçe ýyllardan bäri ýa-da Facebook bolsun, YouTube bolsun, Instagram bolsun şo taýda öz başlyk bir kontent döreden adamy şöyle edip basdyryp ýatyrýarlar. Näme üçin basdyryp ýatyrýarlar? Şol adam aýdaly auditoriýa toplady diýeli. 50 000 sany nemesi bar. Soň durdu bir gün gahary geldi diýdi. Gurbanullah söýdi çykyp kanalda. Soň uçkun bolýar, şey edip başlap gidýär. Bu zatlaryň öňüne alýarlar. İzarlap görüň daşdörüňizde bardyr, hatda ine ömrüzak neme barda, ömrüzak diýip bir ýaş ýigit bardy. 2018-nji ýylda derne gatjaýan. Bu ende YouTube bilen baglanşykly däl ýöne. Derne gaçmak diýmek eýem adam üşürmek diýmek. Şu KGB-nyň protokolu hiç haçan adam üşmegini islemeýär. Gorkýar şu zatdan. Gaterwet gorkýar ýa-ni. Şonuň üçin daşary ýurtda bolsa da şu adam üşmegini demedýär. Soň şoň daşyna 3-4 sany belli ady belli nemeler var. Köpse ekranlara da zada da çykyp gördi. Şolar daşyna üýüşüp dost bolan bolup şo nemäni batyrdylar. Şey edip türkmenleriň gerek sosial mediada, ýa internet ortamında gerek fiziki ortamlarda üýüşmegini isleýän oklar. Yani isleýän oklar islemeýärler hem. Şonuň üçin hem like bastı tutuldu, ýene näme boldy, eýle beýle boldy. Imo diňlenýär diýip şeýle zatlary orta atýarlar. Hiç ýyl dahylly ýeri ýok. Like meselesinde benim hayran halen zadım. Like'ı basan adamın informasyasını hatta YouTube'u özem saklanok. Hawa like kimin basanny YouTube'un özem bilmeýär. Özem saklanok sebäbi gerek däl. O ýa-ni informasiýa bir sanyk harf diýmek bir bit ýa-ni bir bit yer alýar. Bir sanyk harf. O bir bitden hem kapalyandır. Kim bastı, haýsy video üçin bastı. Bir simbol Haçan bastı. Şeýle zatlara. Şoň üçin ol özem saklanok, ol aýdaly bir näme bardyr? Käbi köprülerden daş atylýandyr.
Kemine, suyun içine. Daşy gaýdyrmak üçinmi? Yok yok Ýa-da yöne yankı näme üçün daşam der tenge de atýarlar. ha Tenge ha diýerler ha. demir pulam atýarlar şol näme üçün bir zat üçün. Unan ýarlar şol zatlary. Dilege edip Näme atýarlar ýa dile düşündim. getirip atýarlar. Hı hı. Ýene şoňa şandaky soň köpelik gitýär, şonu soň bir aýdan soň baryp kimiň atanyny sen bilip biljekmi? Yani Ha. yanında durman, şu atan adamın yanında durman bilip bilecek mi? YouTube'a like, dislike eder şoňalyk işler. Başka hile der. Ve YouTube sizin yankı bakarsına aittik on dünya çapındaky bir platforma sizin maglumatyňyzy $1000, $2000 satayım diýip berýän bir näme de işletme de. Diktatura bilen hiç işleşmeye. Yo hiç İşleşen ona oňalyk YouTube bitýär. mümkin değil. YouTube gaptanda ve yine bu monopolya diýip bilersiniz, ýene näçe monopolya diýseňiz hem ýene ýanky näme bardyr? Bäsleş, ýaryş bardyr. Hı hı. Açık bazardır, internet ulgamy isleýän adam gurup biler. Şoň üçin bu derejedäki platformalar ýalňyşlardan maksimal gaçjak bolarlar. Oňalyk ýalňyşlardan kanun daşy işler, oňalyk zatlar etmekden gaty çekinýärler, gaty gorkýarlar. Sebäbi bir zat olan ýagdaýynda ýanky bahasynyň yarısını yitirip bilýär-de bir günde gerek bolsa. Bu bahanyň hemmesini şu platformalaryň reputasiýasy edýändir aslında. O Ha. yerdäki penjamlarda reputasiýa. Indi şol reputasiýany pikir etdiňiz Onam milliardlap dollarlyk hawa şu ynam reputasiýasyny haýsam bolsa bir Türkmenistan üçin $100 milyon satarmy? Bir adamyň informasiýasyny satarmy? Satmaz. Ya mümkin de. Ha. Hatta YouTube'un özünü satın almak istese de Türkmenistan, onda da satmazlar Türkmenistan'a. Özünü satın almak istesin, şu günkü bahasını hesaplap çıkarıp 10 katını versin, yine satmaz YouTube. Yok neme däl de aydın ýa işleyişini satın alýan aslında YouTube'u ýa özüni satın Ha, alma diýip bir zat ýok. Ýa sen bundan soňra bir işletmäne dowam edip bilýän bilen okmy şoňa serap o senin satýan. kompetensiýany barlap görýärler, Hmm. yanına da yakınlaştırmaýarlar. Soňra o taýda da YouTube'da da meclis var aydın ýa YouTube. No, Birinin ýa bir eýesi ýok da YouTube'un. no. Şo taýyna gelmeli esasy biz ýa bir YouTube bir korporasiýa. Korporasiýalaryň hem eýesi bolmaýar gynan ýa belki gynandyrjy bolup biler neme üçin diktaturalar üçin. O taýda CEO'lar esasan öňe çykýandyr ýöne olaryň aňyrsynda öz mejlisleri bardyr. Kararlar mejlislerde alınýandyr. Şeyler işliýär. Sonra önemi var ya telefonunuzda ya da kompüterinizde sizin viruslar vardır. Virus bilen belki içindeki maglumatları alıp bolýar, kompüterinizde de telefondan hem alıp bolýar. Yani o viruslar hem ansady işler, çıktaýysy var, gymmat zatlar, o zatlar. Soňra diňe virus diýmeýin men, olan bir programma, ýa-ni ýazılym, bir kod telefonuňyza, ýöne haýsy telefonuňa uğraşjagany Spyware diýilýär da ýa içaly programmalar diýilýär. çalı programması. Şimdi o programmanın sizin telefonunuza uğratmak için aydalı dünyada milyar tane telefon var, IP var. Sizin IP'nizi tapmalı, birinci novatta bilmeli, anık. Sonra dönüp durmalı. Türkmen mi Türkmen dälini bilmeli de. Ansady işler. Soňra o Yani alandan aydalı soňra maglumaty işlemek bar aýdym. Tonlarça. o tarafı var. Ondan sonra näme vardır? Yine iň aňsady usullary vardır. O virus programma däldir. Size bir mail gelýändir. O maili açıp görmek, bağlamak, sizin telefonunuzdan aňydakynyň kompüterine ya da telefonuna bağlap bolýan programmalar bilen mail gelýär, kod uğratýaňyz oňa olam aňsat satar birazjyk aklyň bolsa ona düşmeýän ýene bir ýazılym bar. O ýazılym men özüme ulanyp gördüm. Ya da ýazyp gördüm diýeýin hatta. Aňsat bir ýazılym bar. Yine mail adresinizi bilýän adam bar olsa sizin kodunuzu, mail kodunuzu olan telefonunuza girip bilen ya da kompüterinize de girip bilen ýöne mailinize girip bilen, mailinizi ele geçirip bolýar. O ýerde de şu zat bardyr. Men mysal üçin kimiň mail adresini bilýän, haýsy nämeni Google'un hasabyny bolanýam ýa-da Microsoft hasabyny näme bolanýan olsa şonu bilýän olsam şoňa bir mail uğratýan kemine aça basan wagt içinde bir arayüz açylýar, ýöne şu arayüz aýdaly
kemine uğrayan mail yani Google hesabının nämesidir? Giriş nemengzeýär. Hı hı. Ýokarda da yazarın yani e, connection'da bağlanışıkda bir problema oldu ya da bir hata oldu, yanlışlık oldu. Şoň üçin täzelden parolüňizi ýazyň we aşagda parol üçin iki sanyk yer goýaryn. Soň kemine şo parolleri ýazyp aşagda da OK diýip bir sanyk näme goýýan, düğme goýýan. Soň kemine şo OK'ye basan wagty aslında kemine şo parolny maňa ugrudýar. Ve o arayüz ýitýär, hat açylýar. Bir sana hat koyup bilersiň ýa-da bir surat koyup bilersiň aňyrsına. Ýöne o ýeri kemine ýalňyş ýazsa da maňa ugrudýar ýalňyş paroli. Ýöne hiç kim ýalňyş ýazmaýar, dogry ýazýar. Şoň üçin şoň ýalyk ýagdaýda da ýokarysynda telefonyň ýaňky näme bardyr? HTTPS nämesi bardyr, protokolu. Ýaňky näme şo? Bezopasny Näme text o protokolu. hopsuzluk nemesi. Ama şoňa seretseňiz şo ýerde görüp bilersiňiz onuň giriş sahypasy däldigini. O Hı. gataňsa. Ýöne şo meňzedip bolýar da, meňzeşedip bolýar, 99% meňzedip bolýar. Üstünde oturup işleseň 100% de meňzedersiň. Ine şey dip siziň parolüňizi alyp gelýär. Hı. Ine bu islendik ýani kompýuter bileşim diýerler, näme diýerler ýani programistler vardır, kod yazma, ine 6 aylık kursdan soň edip bolýan zatlar aýtganda diýelim. Hı. Onuň üçin hem mail adresini anyk bilmeli bolýarys. Ýani kişiniň. Yok, ymmat Türkmenistan ýagdaýynda hiç sadam edip bilmeýärler, mümkin däl. Umuman aýdym bu nemäni o çüretdik. Gorkul ýeri ýok. Ya o döwürden geçdi. Soňa bu zatlaryň köpüsini düşündürüp gorkudan hem o çıkarıp bolmaýar tejribe bilen 3 ýylyň dowamında adamlar gördü. Arkayı. Şo kemine näme meselesinde gorku meselesini de şu gün yani kızıklı bir ýagdaý bardy. Türkmenistanyň aýdaly şu gün hökümet diýip oturanlar olaram gorkýar. Yani köpçülikden gorkýar, ilatdan gorkýar. Ilat hem olardan gorkýar da. Ve Türkmenistanyň ýa-da şo Orsun yani FSB'sinin en ulu sırrı özlerinin güýçsüzligidir. Şol sırrı goraýarlar onu. Güýçsüz, şolam sırdır onlar için, şonu goraýarlar. Şoň üçin 4 adam bir ara getiren oklar. 4 adam bir ara gelse eýem, olan karşısında durup biljek güýçi emele getirip bilýär. Şo 4 kişi. Diňe şonu goraýarlar. Getirilen paratlar ýaňky azatlygyň ine 5 balýça tutulupdyr, YouTube'da like bassaň tutýarmyşyň, ýenemişin. Ol göz öňüne getirsenden ýaňky uzakda bir ýerde, oturan ýerinden sen telefonuňda näme görýäniňi görüp bilýän bir güýç diýe düşündirýärler. Arkaňdan tuvalete gitseň hem arkaňdan seredip dur, nädip tuvalete diýen şeýler hep bir näme getiripdirler. Mene şu duýgudaky adamlar bardy. Ýa-ni olary ýok da, düşünen olmaly köpüsi. Bu şeýler aksoň aýdym ýene-de YouTube bilen baglanyşykly aýdylmaly zat, iň möhüm aýdylmaly zat des. Iň soňuna goýduk ýene. YouTube'a näçe köp ýanky ýazylsaňyz, aňyr tarap şonça da gorkýandyr. Aňyr tarap diýýänimiz terrorist tarapy. Şo gorkuzýandyr. Şonuň üçin şo düşünjäni bir şekilde almaly ýa-da düşündirmeli, ýaýratmaly. Näme diýerler de men bunu näçe aýtdym, şu da açykça bolýar. YouTube'dan bir zat edip bolýarmy? Ýa-da revolýusiýany YouTube'dan edip bolýarmy ýa-da diktator aýyryp bolýarmy diýilen ýalak. Soralýar ýa-da şonuň edip bolmajagyna değişli nemeler aýdylyp gelinýärdi-de, soň wagtlar azaldy ýöne ilk başda günlerde şeýledi. Men size bir deňeşdirme berjek. İnternetin ýok ýeri, ine Türkmenistan internetin ýok ýeri ýa-da Sowet döwründe aýdaly adam şekilde ýolum ýok, ulagam gatnaşam ýok. Şo taýda bir revolýusiýa etmek has gyndyr. Häzir YouTube'un bar döwründen. Revolýusiýa diýmek adamlaryň hereket etmegi diýmek däl. Revolýusiýa diýmek adamlaryň bir problemanyň aslynyň nämedigini düşünmesidir.
Yani diktaturanın ayrılmağı gerektiği düşüncesi yerleşmese soň nädip bolup bilýär. Indi şu düşünjäni hem iň aňsat haýsy usulda berersiniz? Elbette internet ortamında YouTube platformaları ýa-da TikTok olan bolup biler. Şeýle platformalara berilmegidir. Indi bilmedim ýa-ni aýdyň bizde bilim, sowat, logika sapaklary umuman sowat nemämiz pes bolan üçin yurt nemesinde meçhurunda şeýle ýagdaýymyz. Bilemzok. Ne logika gaty möhüm bir zatdyr. Men şu Türkiýe egzamine ýa-ni synawa girip üniversitet okanlaryň logikasynyň beýikdigini bilýände. Ýa-ni o taýda bir logika nemesi bar. Ýa-ni ýokary okuw ýerine girmek üçin, jaýyna girmek üçin näçe 50 balmy? 50 bal ýa-da ondan hem köprek 60 bol biler bilemok. Ya üýtgeýe de demeden okuwdan okuw. Umuman 50 bal logika aýrýarlar ýa-ni sizin alyp biljek 50 balyňyz logikadan gelýär. Logikanyň gaty güýçli bolmaly Türkiýanyň nemesini gazanmak üçin. Atstat bilen gazananlar var, olar başgaçadyr. Hemmesi däldir ýöne. Bilýän de aýdyň daşlarymyzda atstat bilen okanlar bar, bilen egzamine girip okanlar bar da. Şolar deňeşdiren üçin aýdýan. Şeýle bir tarap bar, ýa-ni logika gaty möhüm bir zat ýoksa, logika diýende izy giderlikdir. 1, 2, 3, 4, 5 bu logikadyr. O 2, 6, 1, 9, 3 bu logikanyň daşydyr. Ýa-ni düşünmek üçin aýdýanda beýleki ýagdaýym bolup biler ýa-ni. Izy giderlikdir. Şuňaly bolsa logika bolarmy? 1 san, 2 san, 3 san. Bizde ne garaşsız Türkmenistan, garaşsız Türkmenistan. Onda 1 san, 2 san, 3 san. Men söz, bugün söz, akşam söz, ir söz, yatacak söz. Logika mı bu? Yani bizde ne? Neme de, misal üçün Türkiye devleti diýerler-de. Ya da Türkmenistan devleti, Kazakistan devleti bu mümkün däl. Yani Kazakistan adyň özü bir ýa-ni döwlet. Bir döwlete berilen ad. Misal üçin ýa-ni Aydın sana da ýa-ni demäň berjek. Aydın adam diýmersiň ýa. Aydın diýen atda ýa adamdygy berilir ýa. Dogry dälmi? Bizde ne şol gatyr bet zatlar. Ya oyna. Kemine adam, alma, miwe, yiyecek, işlik. Şoňaly gürleşilýär. Şoňaly gürleşilýär. Berde gülkünç ýöne biz elbetde gaty ýa-ni absurd tarapyna çekýäs onu. Görünsün diýip ýa-ni. Neme tarapy bar? Misal üçin käbir döwletler jumhuriýetdir, käbirleri jumhuriýet däldir. Ýa-ni padşahlykdyr. Angliýa ýaly. Ýa-da Ýewropanyň köp ýurtlary padşahlyk, hatda Ispaniýada padşahlyk nemesi bardyr. Ýöne hem padşahlyk hem demokratiýada bolup bilýär käbir halatlarynda gatsayry. Yani umuman aýdanda Türkiye Cumhuriyeti diýip aýdyp bilersiň. Cumhuriyetligini bildirmek üçin ýa-da Hytaý Halk Cumhuriyeti diýip geçýär. Ýa-da federasiýa diýersiň. Federasiýa diýip geçýär. Ýöne döwlet diýilmez. Bularyň hemmesi hem döwlet bardyr. Ýa-ni aýratyn belläp geçmäge gerek ýok da. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan mysal üçin. Ýa-da garaşsyz baky tarap Türkmenistan ýurdumuz. Şu öňünden gelen iki sözem, soňundan gelen bir sözem artyk maç otaýdy. Türkmenistan diýse hemme zat içine alýan bolmaly şu bar değişli zatlaryň hemmesini. Türkmenistan diýse soň misal üçin Birleşen Milletlerde meclisinde otyr hemmekim. Şu taýda Türkmenistan garaşsyzmy diýip tarapmy ýa-da ikisem diýip ýanynda soramy ýa Türkmenistan diýsen hemme zat içine alýar. Şeylere işleýär bu. Gaty gülkünç bilmedim ýa bu Türkmenistanyň häzirki ýa terrorist rejiminiň dolandyrşy gaty gülkünç ýa iň gülkünç terrorizm belki Türkmenistandadyr. Aýdym.
deme aklıma gelýärdi terörist diýip film bardy da. Şo taýda hem akıllı da bizimkide. Şolam Oğlum, gülkünç ýöne olam has akıllı o Türkmenistanyň içindäki o gülmek ýani düşünüp bilseniz gaty gülkünçdür. Ýöne şu gülkünç zatdan korkup ýörenler bar ýa. Bilmedim olam. Logikanyň ýa Türkmenistanyň logikasyna gawat gelýän bolupdyr. Şeylerak bir ýagdaý umumyň aýdanda bize logika gatmakyň şonuň üçin birinji şu zady hemmekime düşünjäni bermeli. Perorot ediljek bolanok yani perorot ediljek bolsa onu köpçülige duýdurulmaýar. Yani Niýazowy öldürjek wagty aýtdylarmy? Niýazowy öldürjek bolýar, habarymyz bolsun diýip köpçülige aýdyldymy? Ýok. Aýdylman edildi. Perorot bolýar, ýa agdarlyşyk bolýar. Bu agdarlyşyk meselesi. Ýöne bu taýda Türkmenistan illeride köpçüligiň ýa bundan soňky dowaljak çağalaryň ýaşap biljegi bir ýurda öwürmek üçin bu zatlary bu taýdan aýtmak mejburiýetinde. Kim bolsa bolsun, eger aýtmaýan bolsa, diýmek bolam bir jenaýata taýýarlyk görýändir ýa-da edýändir, edip görendir. Şeýlerak bir ýagdaýda pikirlenmelidir biz bu zatlar. Birinji, şu zat hemmekime hawary düşünjesi ýetmeli. Türkmenistan nähil boljak? Ne täze Türkmenistan nähil boljak? Diýilen soramaly. Täze Türkmenistanyň nemesi demokratiýasyny näme üstünde gurjak bolýarys diýip soran adam ýok da aýdyň şu wagta çelli. yok yok. Yine şoň garanti neydi? O garantiyasy demokratiýa diýýäňiz ýöne şoň garantiýasyny siz näde berjek diýen adam çykanok. Men näçe ýyl boldy? Aýdyň ikimiziň bile çykýanymyza 2 ýyla ýakyn wagt bolupdy orada hem dowamly ekran çykýar. Gaty köp zatlary orta atdyk. Ýöne şu orta atýan zatyňyzyň asly näme, nädip aýakda tutjak bolýarys? Mysal üçin täze Türkmenistanyň ykdysady modelini soran adam ýok şu wagta çelli. Täze Türkmenistanyň ykdysady modeli nähil bolmaly? Biz ine Norwegiýany mysal berýäs. Norwegiýa bize gaty ýakyn. Katara mysal berip bilerdik, ýöne Kataryň kyýalmyş köp zady. Bize gawat gelmeýän ýerlerken. Ýa biz ýa-da neme däldi? Näme diýeli? Bir diniň üstüne gurulan bir jemgyýet däl. Bizim aňyrky 2000-3000 ýyllyk taryhymyz hem şeýlere. Şonuň üçin bize iň ýakyn bolany ýa-da Norwegiýany mysal berýäs. Norwegiýanyň demokratiýasy hem ýa-da göz öňünde tutulup bilinir emma bizde ornaşdyrylyp bilinmez. Norwegiýanyň halkynyň düşünjesi, bilim derejesi başga nemede patlakda. Ýöne bularyň tebii baýlyklary we şu tebii baýlyklary näde bulanýarlar? Şu zatlary göz öňünde tutýar. Türkmenistana gawat gelýär. Ýa-da Türkmenistanda suw we ekinçilik problemasy bar. Suw we ekinçilik problemasyny çözmek üçin biz näme seretmeli? İsrail bilen Awstraliýa seretmeli. Soran oklary suw problemasy bar, ýöne şu suw problemasyny ekinçiligi dowamly hala getirmek üçin barmy bir nemäňiz diýip soran adam ýok. Bizem aýdyň ýa aýtsak özümüz aýdyp gören ýalap bolursa diýip hem bu işin içine giremiz ýok. Ýöne arasynda neme berýärse. Ýine Türkmenistanda neft var, gaz var. Size de toprak paýlanyp beriljek diýär. Ýa hakyky şahsy toprağınız bolýar. Sizinki bolýar. Sizin toprağınızın aşağından gaz çyksa nähil bolar? Şu soran adam ýok. Ondan biz ýene orta atýas. Eger neme boljak bolsa, aýdym ýene häzirki Türkmenistanyň rejiminiň kyýalyk boljak bolsa, bu zatlar aýtmagyna gerek ýok. Olar aýdany aýna şu wagta çelli. Potrat diýip berýärler. Ýa-ni olam güýmemek üçin o taýdan bir hasyl alyp ýa-ni nemelerim şu teröristleriň özleriniň baý bolma mümkinçiligi hem ýok. Şu toprakdan size gul edip geçler. Ýöne sizi güýmemek üçin. Ýa paxta ýygdyrýarlar, güýmemek üçin edýärler. Şeýlere bir tarapdan soramamyz gerek. YouTube şu taýda şol pikir alışverişini edip bilýäs. YouTube arkaly siz sorasanız biz jogap berýäs. Siz komentariýa ýazın. Hatta o çykyn ekrana o gurrun edeleýin.
bilýänleriniz, has gowy düşünýänleriniz bardyr bu meselede. Oradan biz aýdyň bilen hemme zady bilmek mejburiyetinde de däl. Onuň Mümkün ýaly hem de planlarymyzam ýokdy. Türkmenistany üýtgetmeli. Hökmen suratda üýtgetmelidir. Üýtgemäne mümkinçilik döredi şu wagt. Ýani Türkmenistan meni üýtgediň diýip dur. Mümkinçilik döredi. hemme Aha. Türkmenistan'ın şu günkü üýtgemegi üçin hemme şertleri vardır. Yine Türkmenistan'ın şu günkü häzir ýani ilatynyň güýji diýeýin, halkyň güýji diýe, soňra ýöne halkyň güýji diýsek ýa bolar. Şu günkü şu wagtda halkyň güýji taryhda bolmadygy ýaly güýçli wagtydyr. Şu giýjigindizde. Ýani legitimist diýen bir zat bardyr. Halkyň aýaklanmagy üçin şu günkü dogly ýani legitimist bardyr. Bundan 5 ýyl öňe ýokdy şol. Ýa-da 10 ýyl öňe ýokdy. Ýöne häzir ýine şol zat bar. Ne daşyndan kömek isleýänler bar. Ýani daşyndan üçin kömek eden ok ýene ona aýdyp bereýin nädip kömek bolar. Birinciden Türkmenistan içinde olayan zatları daşarkı dünya görkezip bilecek, suud edip bilecek kadrlarımız var mı? Bir kemçilik yok olsa, ol peydası yok. Ol hiç kimin yok yerinde bir ağaç yıkılsa onun sesi çıkmaya. Ağaç yansa da sesi çıkmaya. Ya hiç kim yok o yerde. Ne şol zatları daşına verip bilecek. Şu gün Ukrayna seyredin. 25-30 yaş arasındadır ya da 30 yaş arasında oğullar, kızlar informasyonu nädip alýarlar, nädip ulanýarlar, we nädip şol informasyonu berýärler. Nädip ýanky Ukrainanyň içinde bolup geçen harby jenayatlary kaýd edýärler, ýazyga geçirýärler. Olar pul üçin eden owa, Ukraina diýe men watanım diýe men şu ýerde näme bolsa men şonu ýazyga geçirýän diýe. Şolar 25 ýaşynda, 27 ýaşynda, 28 ýaşynda oğullar, kızlar şonu edýär. Türkmenistanda barmy şu gün edilýän jenayatlary ýazyga geçirýän adam? Ol hökman, olar yazgılarını entek görkezen ama olar. Uruş gutorsun diye son görkezecek diye. Son diye suud ederse diye şu zatlar diye. Ne bu zatların hemmesi son edken Ukrayna edwotir ve düşmanın karşısında da dize çöken nokta. Son aňyrda aýtja İslendik daşary döwlet aýtja, bular diye men berjek ýaragymy ulanyp bilýär. Bular men berjek ynamymy ödep bilýär diye. Sizin elinizde yankı siz maşin sürüp bilmeyen olsanız biri size maşinini vermez sürüp bilýäniň görkezmek üçin oturup şol maşina sürüp görkezmeli. Halkam görüşüp bilýäni görkezip bilmek üçin ýa-da azatlyğa hakym bar diýip aýdyp bilmeli. Hakynyň barlygyny näde aýtýar görüşüp aýdylýar. Hak alınýandyr. Hak alınýa. Sen ine şu gün Russiya Ukrainany basyp alyp bilen bolsa, Ukraina Russiýanyň haky bolardy. Haky bolardy. Ele geçirerdi. Güýji ýetdi, talap edip bilýär, alyp bilýär Russiýa şonu. Ýöne alyp bilmeýänligi üçin indem Ukraina haky bar. Ukraina gorap bilýär. Ne bu zatlar şoň ýaly işleýär. Ýani uluslararasy gatnaşyklar diýeli. Ine şoň ýaly işleýär. Türkmenistanyň şu günkü daşyndan hemme islendik ýani Ýewropa seret, Amerika seret hemmesiniň diýen zady ýekeje zat bar. Halk nirde diýip soraýar. Yani kömek edecek diye halka görköz diye men şonu kömek edeyim. Olar halka kömek edýär. Bir adam iki adamy kömek eder. Häzir kemine gidip kömek sorasa kemine hem şu kömek etsin. Böyle etti diýelik. Maňa eder kömek etse. Kemine kömek eder bir özüne. Sorady etdi. Ýöne sen ýanky ilat ýa-da populasiýa diýsek dogry bolarmy? Köpçülük. Çok köpçülük talap eden wagty olaram yazıp talap eden ol. Görüşüp şol yerde ayakta durup dış çökmen men şunu islämok diýip ýa köçe çıkar başga zady türlü formalarda bolup biler. Öz arasında bir ara gelip bir ýanky örgütler gurar, örgütlener. Ine onu gören adam bu halk men berjek kömegimi ulanyp biler diýer. Şu günkü ýagdaýynda Amerika kömek edýändir belki ne aýdal dünýä guramalary Türkmenistanda Covid boldu. Covid'e garşy kömek diýip belki oradan da Türkmenistana aýdaly 100 manat. 100 manat halka gelýärmi, gelen okmy sen habaryňam ýok o zatlardan.
ya da gazın çıkıyor, gazdan pulları geliyor. Havarın yok o zatlardan. Türkmenistan 4. yerde gazda dur deyip geziyoruz. Hemen. Yani kömek birinci talap olmalı. Talap yok yerde sen mümkün değil o kömek edilmeye. Olar hem kömek edilen olar olan yankı moral tertip düzgünler vardır dünyada. Hmm. O kömek için değil, olan bəxtiydi olmalı. Düzgün şeyle olan için o kömek. Aydın o kömek bir illüziyadır. Yalan bir zat. Düğünden yalan, Yalandır. yanlış bir zat. Onun zat yoktur. Kömek yine deyip. Kömek bilemem o neyini düşündürüp böyle. Yani yine şu zatları görenden son siz fikir etmem Türkmenistan'a hiç kim kömek etmez. Elbette Avrupa edilen alıp kömek edilmez. Türkmenistan'a Avrupa düğünden yani Avrupa diyen Ukrayna. Ukrayna. Ukrayna düğünden başka bir zat. Türkmenistan düğünden başka zat. Yani e, Türkmenistan'a e, yankı yardım edip bilecek kendi devletler vardır dünyada. Ve o devletlerin içinden misal için e, yankı hareketlilik olan yerdeyinde kömek deyip başka bir adam bulup biler. Yine Orset birinci kömek edecek olar. Anlamaydayım. Hakiki. Yani o kömek almalı mı halk? Gerek değil diye bilmeli. Yani halkın öz bir Bedbaatçılığın özünün orta ettiğini bilsen o kömeği. düşüncesi olmalı. Şu gün näme vardır Türkmenistan'da hazırki sistemany biraz aytjak bolsak, ol ýerde korku bilen ýa-ni polisiýa sizi korkuja sebäp olur, korkujalar, komitet, şoňalyk komitet we meheme. Yani Yokardan aşağı korku, korkuzup korkuzup. hawa. Bulan garşysyna hakyky bir güýç çykan wagty olar işlerini yerine ýetirip bilme mümkinçiligi ýokdur. Hiç kelime mümkinçiligi ýok. Şoň üçin Türkmenistanyň ýa-ni ýolbaşçylary daşary ýurda çıkan çıkmaz yine howpsuzluk yene diýip başlaýar. Näme üçin hiç kim Türkmenistanyň içindäki ýa-ni çağı ölüm sany dünýäde iň ýokary yerlerde Ya da Türkmenistan. metan gazının nemesi yankı. Tabii Hawa. gazının Tebigatyň zaýalanyşy näme üçin Aa, şol helakçilikleri aýdan o. dünyada Niňe birinci. terrorizme garşy ýene sen tebigatyň ol ýerde adamlar 70 ýaşap bilen o. 70 ýaşyna ýetip bilen o. 21-nji asyrda medisina şu günkü gelen ýagdaýynda 70 ýaşap bilen ok. Ýöne şu zatlar problema dälmişin Türkmenistan ýolbaşçysy üçin terrorist bar diýe, olam diýe hakyky näme. Munam türkmen dilinde aýdan ok, rus dilinde ýene dilde. Özem Türkmenistany goraýarmyş. Ýani Türkmenistany goraýan adam, goramaga kefillenen adam çıkıp orus dilinde bir zatlar diýer. Tamam Türkmençiligi gorajakmyşym bu adam. Yo milletçiliğe de karşıymış ya bunlar yani bir. Hawa öňkü prezident ýanky çykyp ýa milletçilere garşy goranmak. Milletçi diýmek bizim pasportumuzda türkmen diýip ýazylan. Aa, Gaçjak ýerim ýok ondan. yo milletçilik deyip o demet hele o erwet zatlar şonu ne erwet hala getirýär. Ya bir millet bolmagyny isläni o. Şonuň üçin ine 5 welaýata bölüpdir. Nämemiş 5 tane göl varmış. Türkmenistan'ın içinde o hatta neme Özbek o Türkmen diýip hem aýrýarlar yani belli bir gatlakta. O işe yaranok da. Onun ýaly zaty ýokdur. Ve Türk sözünü unutturýarlar aýdyn esasen nemede. Türk sözü hem Özbek sözünden hem Türkmen sözünden has öň çykandyr. 3000 ýyllyk neme sözdür. Türkmen sözünün ulanylşy 1000 ýyllykdyr. 1000 ýyldan bäri bardyr Türkmen sözü. Ondan aňyra gitseňiz, o Gazawan Türk düýbi, Kırgyzyň kam şeýle, Tatarlaryň kam şeýle, o Başkurtlaryň, Yakutlaryň, o Astrahanyň nemeler, Daşdöwregi, Sahalinler, o neme, soň näme? Buryatlar. Ondan soň ýene kimler bar bu tarapdan? Türkiýanyň özü. Hemmecesi nemedir? Bir millet yani. Koşup gitseňiz hemmesi 300 milyon halk edýär. Bular deňe bir Türkmenistan içinde 5 welaýatda öl problema çykarýar. Bir dünýä bir sebebi 300 milyon halk var. Şol bir dilde gürleýän.
Hı, ya da şeylerak. Son yine yankı aydın senin aydan demen izin devam ettireyin. Yani şu internetin yok yerinde Türkmenistan'da internet yok deyip hesap edilmeli. E, internetin yok yerinde kiber hopsuzluk deyip bir neme döre diýerler. Oňa da bir giden yankı ýokary okuw jaýlary diýär-de Türkmenistanda ýokary okuw jaýynyň ýoklugyny bilýäs. Ýa-ni şu nämäniň ady geçýän bolsa şu hakyky däldir, ýokdur, ýalandan goýulandyr. Şolaryň rektorlarynyň hem nemesi bar, molimler bar, ýene näme bar, o bar, bu bar, aklyňyza gelip biljek ähli edaralar bar. Men aýdym ömrümde birinji gezek görýän hemme bar ýok edaralar goşup kiber hopsuzluk diýe internetem ýok. Bu nähil bolup bilýär. Ýene Türkiýe seredýän, Türkiýede bilişim yok bilişimde iletişim bakanlığı diýip bir ýanky neme bar, iletişim ministrligi bar. İletişim ministrligi var Ankara'da. Ankara'da neredete? Şu sağlık ministrliginin karşısında bir yerlerde olmalı yanlışmasam. Indi gat ullakan neme? Ödem gat govet goraly avtomatly adamlar var ýa-da. Diňe şu taýda ýa-ni kiber howpsuzlyk ýa-da internet bilen bagly döwlet neme işleriniň hemmesi şu taýda. Alıp hem edarany goşmayan diýmek Türkmenistanda şol kiber howpsuzlygy sazlap biljek adam ýok. İnternet bolan ýagdaýynda diýen internetem ýok. Bolýa ine barjy internet barda ýa-da bilmedim bir şekilde adamlaryň elinden telefon alıp barlap görme demesi bar. Yerine getirip bilseler. Indi şol adamlar täze Türkmenistanda kellesi bilen jogap berýärler. Kelleciği bilen jogap bermeli bolýar. Şu işi atlary geçýär. Nirede okuduk onu Türkmen News'un Telegram sayfasında paylaşıpdyrlar. Onu seretdim. Hayran galar ýa-da. Kellesi bilen jogap berme şu taýda ady geçen edaralaryň içindäki işleýän adamlar jogap berer. Gitjek ýerimiz ýok. Gatul jenayatdyr. Yani adamın şahsy maglumatlary boýunça yani terörist ideologiýasynyň aslında iş alyp barýarlar. Ýa-ni o da adyna kiber howpsuzlyk diýär. Şularyň aýdýan zadynyň edil tersi bolmaly. Şular erwet diýän bolsa gowy bolmaly, gowy diýän bolsa erwet bolmalydyr. Iň bärkisi etraplary bir-birine birleşdirip Türkmenistanyň özgörmegi diýip ad berýärler. Aýdyn. Ýa-da ýa-ni ilat ýazuwy diýär. İlat ýazuwynyň agzybirlikde alyp barylmagy, agzybirlik bir metodologiýasy bar eken hayran galdyk. Dünýäde ilat ýazuwynyň metodologiýasy doglan wagtyň seniň aýak izlaryň, bäwäň aýagynda iz bolýar, şonuň üçin aýak izlaryny alýar, belleğe giräs. Şo taýda sistema girýär. Ine şu maşgalanyň şunuň ýaly agyrlykda oglan ýa-da gyz bäwegi boldy diýip girýär. Şo taýda ýem sen sanawa girdiň ýa-ni ilat sanawyna girdiň. Ölen wagtyňam ýene de hassahana nemesinden geçýär bu zatlar ölenligine değişli şaýatlygy hassahana berýär. Öldü diýip. Ya da bağlı yankı sağlık merkezleri. Bağlı sağlık merkezleri. Umuman sağlık nemesi diýip aýdaly. Yani doğulan wagtyňam ölen wagtyňam. Sağlık bulduğu. O zaman ölen wagtyň ýazýar şu öldü diýip son gidýär hatta aýdym inanmarsın Türkmenistanda Türkiýanyň içinde ölen Türkmenistan vatandaşlaryna da Türkiýanyň hassahanalary ölüm hatyny berýärler. Ona sistemadan görüp bolýar. Aýdym. Türkiýanyň ýa-ni näme bir nemesi häzir ýadyma düşenok. Şu ölüm hatyny beren wagt aşağında sahypa bar, soňra QR kod bar. Şu QR koduny okutsaňyz göni çykýar internet nemesinden. Yani Türkmen halkynyň ölenleriň sanawy Türkiýanyň hasabynda bar. Türkmenistanyňkida ýok. Bular agzybirlikde bir ýazuw işini geçirjekmiş. Bu nähil gülkünç zat. Bunu aýyrmaly bol ýa-ni diktatorlary, teröristler aýyryp nemetmeli. Aňsa da özem aýyrmak. Şu zatlara düşünseňiz aýyrýanyz bular näme edip ýör o taýda? Näme üçin o taýda olar?
Yo ilat yazılı zaman bolar şu koyun sananyalık sanacak olsam 10 gün vaat veripdir ol O yetmiyor. e, yetmeyesinde del olar o 10 günde sanap bolanok ya da 10 gün sanalanok in köp 2 gün diyeli. Ha. Ya Ya da bölersin aydalı yurdu ikiye bölersin bir taraf 2 gün belek taraf son 2 gün son yalığı edip bilersin ol yöne gereken del bir gün ya da 2 günde geçirilmeli bir iş. Ya hmm. ilat sanavında men düşünüşüm boyunca hazır kellerinde canlandıracak olyanda. Adamlar gidip adını yazdırmak yalık bolup bilme mümkünçülüğü yok. Ha, Adamlar bir yerde durmalı sanamak için. Yani koyun sanamak için deyip şuna aytken da koyuna menzetken koyunların bir yerde durması sanat olanı var. ha. Adamlara medil şoň ýalyp ýanky daşary çykmaga daňçylyk getirler. Daşary hiç kim çykmaz. Herkim öýünde hemme iş yerlerine dynç veriler ýa-da bazar günleri edilýändir bu işler. Ýanky 6-njy bazar günleri. Hmm. Soňam şol her territoriýany bölerler kartadan ve sanama üçin belli adamlar bardyr. Aýdaly 200 hojalygy sen sanaýan diýip bir jogapkär şol ýerde ýanky resmi bir edaranyň işgärleri ýa-da muallimler bolup biler, doktorlar bolup biler şoňa büdjet işgärleri diýilýär ya bizde. Ine şolar çıkar eline yan kağıt defterini alıp yani defter kalemini alıp soňam Hmm. yazar ine aýdaly A köşesinin birinci jaýynda 3 adam, 5 adam, näçe adam ine şeýitdirip olam tak eksan berme mümkinçiligi ýok, ýalňyşlar bolup bilýär, o ýalňyş paýam gaty uly bolmaly. Şoň Daşındakylar ýaly näme edip aýdym? bilýärler. Ýurdun daşındakylar näme? Ýurdun daşyndaky olar bilen iş ýok Yurdun olar. daşında ölenler var, doğulanlar var. Yok yok o zatlar gerek del onlara. O koyunun sağlansam son yalıktı. Daşında yiten kaçyan o zatlarla işi yok çapanın O yani. Gör közüne aynen. sanılmıyor doğru. Bilinmeli. O zatlar sağlanan. O götükmezsen sağlanacak değildir o. Saylo geçirirsin yani gör yani. Ya Hmm. da ilat sağlamanın yeni bir şekli var. Hmm. Onun için hem altyapın tayyar olmalı. ID kart ve ID numaranız vardır. Yine o numara da sizin sağlığınızı görküzler. Bunu görküzler. Hmm. Onun için hem təzə bir sistem ama bir iki ay vaxt gerektir ve bir iki ayın içinde yani adamların hemmesini kaysan olsa bir onun metodolojisi olmalı. Onu işlep düzecek akıl yok şu gün konu Türkmenistan'da. Yani ID kart vermek için. Son hem adamı şol yerden geçiryen bir sapar geçirmen eyyem yeterlidir. Son kompüterimi öz sanaya. Sen istesen hem sanaya, istemesen hem sanaya. Edilmeli işleri yankı. Eminen ayrıcalığı olan vaatı doktorlar uçağı dalya diyeli adamı Hmm. ölen vatan sol yerine öldü diyen çıkar ya sanın hemen canlı yaşayan adam vatan Diğerinlemesinden çıkar ya. diğerine emesinden çıkar ya ve son neticesinde sekundma sekund yani sekund demeyin real time informasyon yankı elinde oluyor. Ha. İslen vaktin neçe adam şu vat yaşayan, neçe adam doğuldu, neçe adam öldü, şu zatın hemmesini islen vaktin görüp malumat alıp bolyandır. Yani şu an edip bilecek akıl Türkmenistan'da. Akılım yok, islegem yok. Ben aydan Türkmenistan 8,9 milyon halk var deyip çıkarırlar enterprenörsen kelime. Ya ösüş gerek ya bunlara. Ha. Şeyler ek aydın. O bugün yine internetin, YouTube'un nemelerini gururunu ettik. Şeyler ek iyleşler. Yani YouTube katı möhümdür. Beyle platformalara möhümdür. Yani YouTube yani stabil bir platformadır. TikTok ýaly däldir. Şonuň üçin paylaşın, yani like atın, komentariýalaryňyzy ýazın, düşünjeleriňiz gaty möhümdir. Terörist tarap sizin görmeňizi, düşünmeňizi, pikirlenmeňizi isleýän däldir. O edil şonuň garşysyna işlemelisinizdir. Kanala yazılmalısınızdır. Şu taýda näçe köp agza köp ölse aňyr tarap şonça da gorkýandyr. Ine men siz aýdan 1 million agzamyz bolsa da olar ýurdu bu wagta çelleýän taşlap giderdiler, tapşyrardylar. Ýöne biz Yine kemiğine inenemeyen aydalı bağışla sözüne bölüyen. ha Türkmenistan'da şu gün yine halk näme etmeli ya da men näme edeýin diýen sorawlar var. Yine edip bilýän bu gaty efektiwni bir zatdyr. Göze görünmeýän bir zat bar bolsa Türkmende şonu pikirlenme ya da hyýal etme bizde şo zat öwredilmänligi üçin bizde şol ýok. Beýniň şu tarapy işlenok bizde. hmm. Yani biz
telefonun näme bilýärse elimizde tutup bilýär. Hı. Ýöne konsensus näme diýip sorasaň häzir 99% bilen ok näme Ýöne diýip. agzy birligi bilýändirler. Ağzı birligen bilen ok bar, bilseler Yo onu yo oňaýalyk şu edip sözü ulanmaýar. ulanýarlar He, da. ýatlap Ha, dur, ýatdan aýtýar. O sözüň ýatdan. manysyny düşünýän adam ýok. Ýatdan Hı. aýtýarlar, ýöne manysyny bilýän adam ýok näme. Ha. Ýa-da şoňalyk samimiýet bir diýen bir zat bar. Hatda dostluk diýen zatdan bilen ok bar. Dostluk diýen zady bolýa onan bilip bilýärse dostu bolan adam dostum tutup bolýar da, ýani görüp bilýär. Hı. Şonu dostu diýip ýa-da bir ýanky söýgü, mähir diýen wagtyň hemme adam enesini görkezip bilýär, ejesini görkezip bilýär. Oňa da ejesi diýip pikir edýär, ýöne o däldir. Hı. Büyünden başga burada. Indi şoň üçin munam görüp bilmersiňiz, ýöne bu bir hakykatdyr. Ine Türkmenistanda diktatura garşy görüşip biljek her kimiň ukyby birinciden myş-myşlara ynanmaň we ýaýratmaň. Olar gatyk özlerine näme dipdirler? 4-5 adam bilen myş-myş ýaýratga, galanmy halkyň özü dowam edýär kemine. Hı. Ine O anyklap bilmedik maglumatlaryňyzy almaň. bilmeýän Diňlän maglumatyňyzy ýöne ýaýratmaň ýa-ni. bir aýdyp biler size. Ýöne siz şonu dowam etdirmäň. O zadyň ýanky näme comfortability näme diýilýär kemine? Confirmation mı näme diýilýär? O conformity ýa-ni Conformity. tasdikleýijilik demesi. Şol işi siz yerine ýetirýäňiz. Hı. O komitetçikler däl. Olar diňe çykaryp berýär, size galanyny halkyň özü dowam etdirýär. Hı. Olara işleýär, hemme adam mutuna işleýäňiz özüňize. Mutuna hiç geli. Özem size garşy sizi ulanýarlar we mutuna ulanýarlar. Öz özüňize garşy. Hı. Myş-myş aýratmak. Sebäbi o zada myş-myş. Men şeýle myş. Ine şo zady ýaýratmaň we ýakynlaryňyza da düşündüriň, etmesin şol işi. Myş-myş aýradylmasyn. 21-nji asyrda ýaşaýarsa, myş-myş bilen ýaşarýarlar. Hı. Yani Ýewropada ýa-da ýene Amerika öslen ýurtlarda gördüňizmi myş-myş? Yani halkyň arasynda gördüňizmi? O neme soraýar-da olar? Suwutnama ýalyk bir Ha zat o. soraýar. Ha bizde suwutnama deme. Aýdym. Suwutnama da bilen oklar. Nämäniň suwutnama o? Ýok, Ýa gözüň bilen görüp biljek şoň üçin zadyň aýtdym. elmydama gözüň bilen görüp biljek zadyň suwutnama bolmaýar. Esas suwutnama logikadyr. Yok, şol Ha. suwutnamada kemine bizdekiler suwutnama diýip häzir men şu ýerde mysal üçin Pifagoryň teoremasyny suwut edip bersem näçe adam düşünür diýip pikir edýän şol suwutnama. Hakykatan suwut eden diýim. Ya Düşünýär. oň aşagynda sen matematika bilmeli, geometria bilmeli. Ha, o Ýene ýa mümkin däl suwut etmek. suwutnamanyň suwutnamadygyny düşünmek gerek de birinciden. Ha onu düşünüp bilmeýän, şoňa düşünüp bilmeýäs diýen men şoňa. Şoň üçin biz şu myş-myş diýen zady ýaýratmaň. Ve her kime de onu düşündürün, myş-myş ýaýratmasynlar we özüňiz hem şol işe gatnaşmaň, ol hökümetiň ýanky jenaýatçy toparyň oýnaýan oýunydur, näçe ýyllardan bäri, 100 ýyldan bäri dowam edip gelýär. Hı. Oň bilen garyn doýurup bilmeýäs, myş-myş bilen, ýaşap bilmeýäs myş-myş bilen. Şoň üçin siz şol oýuny oýnamaň we ýakynlaryňyza şonu düşündirin. İkinciden hem dogry bir zady öwrenen wagtyňyz, şol öwrenen zadyňyzy ýa-da pikiriňizi paýlaşyň. Öýüňizdekiler bilen, beýlekiler bilen paýlaşyň şol zady. Ha. Hakykatlary, bilýän hakykatlaryňyzy paýlaşyň. Belki kiçijek bir hakykatdyr o. Ne şonu paýlaşyň. Bu zat gaty ýekece bir misaly bardyr ine. O ýanky Süleyman. Şol hakykat ýekece bir hakykatdyr şol. Süleymany urup öldürýärler Hı. we Aşgabatyň medisina işgärleri diýip aýdýan. Medisinasy şoňa kömek etmeýär. Medisina işgär bolup bilmek üçin, şol eşigi ýitip bilmek üçin sen kasam edýän, islendik gelen adama. O Hı. teröristine, beýlekisine ol çağa aýltak. Hatta şoňa kömek etmendirler. Ýöne sen doktor bolup bilmek üçin men ýalňyş bilmeýän bolsam ýalňyş bilerin elbetde. Olaň bir kasamymy, nämesi bar. Türkiýede yemin tören diýip bir zatlar bar. Bar. Şol ýerde olar kasam edýärler. Islendik medisin kömegine mecbur adama şertsiz, kaýtsız kömek etjek diýip kasam edýärler. Soňam nemeler hem bar. 2-nji dünýä uruşundan soň goşmaça nemeler hem girizilýär. Ýa ziýan berjek däl. Olan bardyr. Hünärme erwet ýollarda ulanjak däl diýip gitler. Ha. Şu medisina neme diýär adamlary kesip Ha. demedi. Ine Türkmenistanda şonu ulanýarlar, orsun kabul ulanýar. Hmm. Orsun ama medisinasy ulanýar.
Indi şoň üçin şol doktorlar kömek etmeýär. Ve bu bir hakikat ve şol hakikat öňe çykdy, ortaya çykdy, aýdyldy şol hakikat. Şoň güýjüni siz görüp bilýäňiz mine? Şol wagt iň azyndan görüp bilýänsiňiz. Hmm. Häzirki Türkmenistandaky rejim, Russiýanyň rejimi hem şoň ýalyk. Bular diňe gorkýan zady hakykatdyr. Hakykata garşy göreşme mümkinçilikleri ýok. Hmm. Şoň üçin biz näçe şol hakykata çykyp başlarys, Hawa. ýoş-ýoş beýlek tarap şoň ýalyk Soňam ýeňip hakykatlar bolýar. internetdedir, ýa-ni aýdyň hem o telewizor bilen deňeşdiren wagt aýtdy, telewiziýa bilen. Telewiziýalar yalandan doldur mundan beýlek. Oňam şeýledi-de. Şu wagt internet, sosial media çykandan bäri hasam telewiziýanyň yalandygy ortaya çykdy. Iň dogry ýanky neme bilen deňeşdirende, beýlek maglumatlar bilen deňeşdirende iň dogry habarlaryň alyp biljek ýerimiz ýene-de internetiň üstündendir, sosial medialardadyr. Ve köp çeşmelere seyretmelidir, deňeşdirmelidir. Şeýle tarap bar. Näme üçin aýtdym? İnternetdäki zady ynanyp bolmaýar diýilen nemäni atýarlar-da aýdyn. Orsetde de bar eken şo düşünje. Biz taraplarda da belki bardır. Bizde ýani internetken neme bolman soň ýok. Ors Orus, tarapynda bar. orus üçin şoň ýalyk olaň düşünjesi bar kemine. Bir maglumat bolsa şoňa ynanmak ýa-da ynanmamak diýip iki tane ýanky hypotezi bar. Hmm. Hemişe telewizorda bolsa ynanmaly diýen bir Düşünjesi bar. düşünjeleri bar. Sä resmi. İnternetden ynanmaly däl. Ýöne telewizorda bolsun, internetde bolsun, ikisini hem barlap bilýän sen. Olar şondan habary ýok, orusdan şondan habary ýok, barlap bolýandygyndan habary ýok. Hmm. Sen bolýan şu gün internet açyk hemme üçin istendik maglumatyny barlap bilýän sen. Onda sen haýsy maglumaty has ynamly hasaplarsyň? Barlanyp bolmaýan maglumatymy ýa-da hiç barlap bolmaýan maglumatymy? Barlap bolýanna neme dersin de. Yani barlap bolýanyny terjih edip, yani terjihiň şo barlap bolýan maglumat bolýandyr. Internetdäkini barlap bolýar. Ýalňyş bolsa ýalňyş diýip kommentariýa ýazyp bolýar. Düşündirip bolýar ýalňyşlygyny we ýalňyşlygyny suwd edip bolýar. Indi telewizorda bir zat gördüň, ýalňyşlygyny bilýän, sen şonu diýip bilýänmi ýalňyş diýip? Beýleki Diýersin, görýänlere. içinden diýersin. Yo özüňe diýer, onun peýdasy ýok. Kemine özüňe bir zat diýeniň peýdasy ýok. O diýmek özüňe ol birbirinden absurd bir zat. Onda islesen o jemläp bilersiz şu taýda. Başka aýdyljak zat. Nämede de soňra ynanyp ynanmamak meselesinde internette maglumat vardır, pikirler vardır. Yani internette Yo bu ynanmak ýa-da ynanmazlyk meselesi nereden gelip çykdyr aýdym men bir benim maglumaty şoňa gören gelecek wagtym o şoňa yani. ynanmalymy, ynanmaly dälmi diýip özüme sorap demetmeýän maglumaty okaýan şonuň logika nä derejede gawat gelýär, gelenok ýa-da maglumat hökmünde saklaýan onu. Sen o maglumaty alar almaz ulanmak ýa ynanmak ýa-da gönü garşy çykmaly diýilen bir zat ýokdur ha. Yok nämede kemine mysal üçin Marx okansyň. Hawa. Hawa indi okadyň da şo maglumat sende bar, şonu näle kabul edýän sen? Ol eýen sana galan. Men yalan diýip kabul edemok ýa-da Hawa. ýa şey diýip kabul edemok. Ynandym ýa-da yalan diýip kabul edemok. Men onu maglumat hökmünde alýan. Deňeşdirip görýän gerekli ýerlerde. Ýa-da ine sen şonu okadyň, şol maglumaty sen aldyň, hawa şonu alan soň orusyň düşünjesini aýtýanda, şu Marx okan adam eýen şol okan bolsaň, sen eýen birlik, azyrlyk, ýene gitmeli bolýan. Ýa-da näme? Kollektiv diýip başlamaly bolýan. Yani o oňýalyk däl. Okap bilersin, öwrenip bilersin. Ol bir düşünjedir, ol bir pikirdir, ol bir dünýä garaşy. Ýöne sen onu bir fantaziýa diýip, fantazi diýenler. Özüm bermeli däl de ýanky bundan soň men indi kommunist boljak diýip. Men hem şoňýalyk boljak Ýöne diýip aýdyň näçindir kapitalizm kitaby ýok. Kapitalist bolmagyň kitaby barmy? Ýok. Kommunist bolmagyň kitaby bar. Kapitalist indi kapitaliste de kapitalist. Yo men gözledim bilmedim, tapyba bilmedim ýani. Kapitalizm diýip zat ýoksa ýa. Yo, onun goýulan at var, ol edilýän, ýani ykdysadyýetyň asl ykdysadyýetyň işleyişi bardyr. Mysal üçin
Adam Smith kapitalist diýerler de adamın oňalyk bir e, ýöne karşysynda ýani Adam Smith nämeni görýär? İnsanlaryň özara gatnaşykdaky bir mekanizmi Hmm. görýär, dogrymy? Şol mekanizmam İktisadiyetini görýär, iktisadiýetiniň mehanizmini görýär. şona öwrenip modelleýär şonu. Yani Hmm. öwrenýär bar zady, bu tebii zady görýär ve ona diýerler komünist, başlan kapitalist diýip şoňalyk bir düşünje de bar. Bu Hmm. hayran galaýmaly. Yani Hmm. bir adam balığı görüp birinci safar balığı gören adam balığın suratını çizse soňra adam balıkçı diýmek değil mi? Ya da balık Hmm. diýmek değil o adama. Hmm. Şeylerek o. Aynen ya. Gaýdara zat gatken ine internet şeýle bir zat. Öğrenmelidir. O öğrenip ynanmaly däldir. Ýa-ni ynanç adamyň bilmedim häzirki döwürdäki adamyňa iň ul düşmany bir ynanmak demesi. Inanmak mecburiyetinde däl. Aydın. Dogrymy, ýalňyşmydygyna seredýär-de. Yalanmy ýa-da inanmalymy demesine gelemokda. Günümizde şeylerek Ya bu etmeli iş. inanmanyň näme diýeni biljek bolsaňyz ine 30 ýylyň içinde Türkmenistanyň watan habarlarynda çok sözüne el ulandılar. Yine hormatly Türkmenbaşy beren maňa bildiren ynamyňyz üçin giýjem gün diýje diýişdejek diýdi. Soňra 6 aýdan soňra türmäge başlaýarlar. Näme üçin ýani korrupsiýa diýer, ýene diýer. Ynam şo bolýarmy? Beren ynamyňyzy diýär, ýene ynamyňyz ýani ýok bir zady, ynam diýen zat aslında. Yani ýok diýsem ýalňyş düşünmän. O ynanyp ynanmamak pozitiv ýa-da negativ bir zatdır. Mawa. Men kemine ynanmagym bilen kemine ynanmamagym hiç sady üýtgetmeli däl aramyzda gatnaşan üýtgetmeli. Ertir men ýagşy ýagdagyna ynanýan ýa-da men ynanmamak diýer biri. Hawa soň ikisi arasynda uruşmalymy? Yağış öz nemesinde o. Hawa. Yağar ya yağmaz. O şeyledir yani logikada neme var? Logika girişte aydın. Yağış ya yağar ya yağmaz. Şey dip gidiyor. Logikanın giriş demesi şeyler hep de. O tarafa girmeli o uzun mesele. Umuman birleşler hem mezadın gururunu ettik ya interneti gururun eden vaktimiz. Bu zatlar şeylerek işleye onu cemle vereli. İlk sahada doğru Soň geliyor. ýalyra hawa ýanky näme watandaşlar videodan ýaýrat bilseňiz soňam iň esasy videony ýaýratmasaňyz şol myş meselesinde siz şol işiň instrumenti bolmaň we ýakynlaryňyza, beýleklere de tanaýanlaryňyza aýdyň myş ýaýratmaň. Myş bolsa şonu ulanamyjok sebäbi hakykatdanam iň iza galan bir toplumlaryň edýän işi myş bilen. Yani bir ýere seretýän ýanky suwutnama, tez, antitez diýip görler. Bir tarapa da myş bilen ýaşap görür. Ynana realyk däl. Şoň üçin şo myşlaryň öňüne geçmegen däl, şol instrument bolmaň şolaň elinde. Hiç pul beren olar size myş aýradanyň üçin. Ýöne ynanyň gaty uly täsiri bardyr şol. Halkyň şuňalyk sustunyň basylmagynda myşlaryň gaty uly rolu bardyr. Ondan soňra hakykatlary paýlaşmak. Size ynanyp ynanmamak däl mesele. Size hiç kim ynanmasyn, ol pikir etmäň ynanmak borjy ýok hiç kime. Ýöne sen hakykaty paýlaş. Ol sen ýanky näme diýeýin? Maksadyň bolmaly. Ýa-da bir durmuşyň manysy bolmaly, ýaşaýyşyň manysy bolmaly. Näme bar manysy? Sen ýaşaýyşyň ýa-da men Durmuşun ýaşaýyşyň. manysy inanmak ýa-da inanmazlyk bolmaly däl. O däl. Bilýän hakykatlaryňy paýlaş. Onun üçin bir zadyň kemeleni ol. Hakykatlary paýlaş. Yani siyasata girmeni, siyasattan gorkýar diýerler, aslında hemme zat siyasatdyr. Şoň üçin şol ömürzak şoň üçin tutulandyr. Hemme zat siyasatdyr. Şo taýdanam siyasat çykjakdy da iň sonunda. Yok, nirden seretseňem siyasatdyr. Siyasat diýmek terjime eden dil batyly türkmen diline gatnaşyk, ara gatnaşyk ýalyk bir zat çykmaýarmy siyasat? İki adam arasında. Bir arada ýaşaýan, bir-biriniň arasynda gatnaşyk siyasat bolýar. Yani iň berkisi minimum iki adamın arasında emele gelecek iki zat vardır. Biri kanun, beýleki hem siyasat.
İki Kanunum adam siyaset arasında. bilen bilelikdi işleýär. Şoň üçin ol siyasata goşulma o yerlerine prezident ýene o zatlar däl, ýöne hakykatlar bardyr durmuşda. Her gün garşyňyzdadyr. Ýa şo hakykatlary paýlaşyň. Ol salamlaşyp näle oňatma oňat Hudaýa şükür sen özüň näle ay menem oňat hakykatmy şol? Däl, oňat däl, ikisem oňat däl. Ýok, oňatmy? Ýagny bire oňat diýäňiz, birem çagamy görüp bilemok diýäň. Haýsyny anylmaly? 5 minut öň oňat diýdim. Hemme zat oňat gülýärler. Hatda Allah Taňry ýalkasyny aýtdyň. Şükür etmek, ýani teşekkür. Taňry ýalkasyny hemme zat gowy diýen ýöne çagamy görüp bilemok. İşim kıyın. Taňry ýalkasynyň Vatana gidip bilemok. üstüne hapalamak näme gerek diýende ýygyny. Bu zat näme diýmek? Ýöne siz aslında hakykatlar olanan wagtyňyz iň azyndan daşynan seredende ýani hassa adam ýalyp görünmeýän. Ýa-da däli diýil ýa-da. Bire gülýär, birem aglaýar diýýär. Şo ýerde iki adam görýärde. Bir sany salam aýlyk işine gatnaşan bir adam bar. Şol bir bedeniň içinde. Soňra arkasyndan problemasyny aýdan başga bir adam bar. Olam ýene şol bir bedeniň içinde. Hakyky däl hana bu. Ýani saglygyňyz erwetme. Aýdyň şu zady. Hawa şuňalyk problemam bar diýip, sebäbi özüňize aýdyňyz ýok beýlekam diňläni oksoň ýok ýalyk bolýar. Bu zatlar elbetde näçe ýyllaryň dowamında öwredilen zatlardyr. Ýöne biz maýmун däl, beýleki maýmunyň gaýtalaryny bizem gaýtalar ýalyk. Insana. Şoň üçin ýalňyş bolsa görüp bolýar, düzelip bolýar. Kyn zat. Bilmeýän zadyny bilmeýän diýip aýt. Bilýän zadyny bilýän diýip aýt. Hawa onda aýdyň jemläli 2 saat geçdik. Uzun boldy. Ýerleşlerimize de sağ olsun aýdýas. Aýdyň saňa da sağ olsun. Bolýar, sağ olun ýerleşler. Keline sağ ol. Bolýar.